Assalamu alaikum hormatly adamlar. Salam elek eli birleşler. Garaşdaz. Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Hormatly adamlar, bilşiňiz ýaly şugun ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyny şanly günleriň biri. Şogun gahrman arkadağımyzyň dogulunyny, bizem özgedegimizde mehriban arkadağımyzy tutuş halkymyzyň adynan tüý sürekden utlaýas. Goý hormatly arkadağymyzyň jany sag, ömrü uzak, halkymyzyň bagtyarlygynyň, belen sepgitlerini nazarlayan ýurdumyzyň abadançylygynyň bekbidini alyp barýan işleri ul rowançlyklary beslensin. Hormatly arkadağımyzyň başlanjy boýunça kabul edilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2050 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmeň milli maksatnamasy taryhy ähmiýetli maksatnama bolup, ol halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hasam gowlandyrmaga gönükdirilenler. Ýurdy hemme tarapdan ösürmeň uzak mökletleýin milli maksatnamasy 30 ýylyň dowamyny tapgyrlaýyn durmuşy geçirler. Bu döwür berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy diýilip atlanyrly. Bagtyar halkymyz rowşan geljegine ulan umit arzuwlaryny hut gahrman arkadağymyzyň hem arkadağly serdarymyzyň atlary bilen baglaşdyrýar. Şeýle bolansoň, tutuş türkmen halky, mehriban arkadağymyza hemde arkadağly serdarymyza tüý sürekden hoşballyklaryny aýdýarlar. Şogun ak mermerli paýtagtymyz Aşgabatda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başlyklyk etmegine hadarýaky döwletleriň başdanlarynyň 6-njy sammiti geçirildi. Munyň özi hadarýaky döwletleriň arasyna halkary hyzmatdaşlygyny ösüşiň kiltaýdan täze derejetine çykarmak, goňşy ýurtlaryň özara bäkitlik gatnaşyklaryny içeňleşdirmek ugruna bilelikde tagylla edilýändiginiň nowatdaky beýanyna urildi. Hadarýaky döwletleriniň başdanlarynyň ak mermerli Aşgabatda geçirilýän 6-njy sammitine gatnaşmak üçin hadarýaky ýurtlarynyň döwlet başdanlary Türkmen paýtagtyna geldiler. Sammitde gatnaşan ýurtlaryň döwlet paýtaklary bilen bedelen paýtagtymyň halkara howamyzlygyny giňmeçerli foruma gatnaşanlar Türkmen halkynyň mihmansörlük däplerini laýyklykda garşylandy. Ilki bilen Aşgabatda Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew geldi. Gadimi döwürlerden bäri dostlukly gatnaşyklar arkaly baglanşýan goňşy ýurdun başdany bir de Türkmen halkynyň dünýä nusgalyk mihmansörlük däbi esasynda garşylandy. Soňra Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyid Ibrahim Raisiňiň uçary ak mermerli paýtagtymyzyň halkara howamyzlygyna gelip gönni. Uçaryň ýanyna goňşy we dostlukly ýurdun başdany mehirli garşylandy. Hadarýaky döwletleriniň başdanlarynyň 6-njy Aşgabat sammitine gatnaşmak üçin gelen goňşy ýurdun prezidenti günü-günden gözelleşýän Aşgabada gelip görmek mümkinçiliginiň dörenligine şatdygyny belledi. Soňra hadarýaky ýurtlarynyň döwlet paýdaklary bilen bedelen Aşgabatyň halkara howamyzlygyna Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew gelip düşdi. Dostlukly ýurdun başdany Türkmen topragyna mehirli garşylandygy üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, Aşgabat forumynyň hadarýaky ýurtlarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň ähli urlar boýunça ösürilmegine kuwatly itergi berjekdigine anan bildirdi. Soňra Aziýanyň Mirjen şäheri Aşgabatyň halkara howamyzlygyna Russiýa Federasiýasynyň prezidentiniň uçary gelip gönni. Bu ýerde Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin milli mihmansörlük däpleri esasynda mehirli garşylandy. Goňşy döwletleriň taýdaşly ösüşine mühim ähmiýeti bolan sammitiň hadarýaky ýurtlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejäge çykmagyna wajyp orun eýleýändigini belläp, belent mertebeli mihman onuň guramaçykly geçirjekdigine we netijeli käýfiýete eýe boljakdygyna anan bildirdi. Soňra hadarýaky döwletleriniň döwlet başdanlarynyň 6-njy sammitine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen hadarýaky ýurtlarynyň döwlet başdanlarynyň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow bilen duşuklary geçirildi. Ilki bilen gahrman arkadağymyz sammitde gatnaşmak üçin Türkmen paýtagtyna gelen Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew bilen duşdy. Dostlukly döwletiň başdany iki çäk söhbetdeşikde iki taraplaryň jolsanyna parlamentary gatnaşyklarynyň mühim meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy mümkinçiligi kanagatlanma bildirip, hemde pursatdan peýdalanyp, gahrman arkadağymyzy 65 ýaşynyň dolmagy bilen gutlady we berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny, şeýlegem Türkmenistanyň bähfidine alyp barýan jogapkärlik işinde täze üstünlikler arzu etdi. Prezident Ilham Aliýew Türkmen Azerbaýjan hyzmatdaşlygynyň ýetiren ýokary derejesini belläp, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň hut öýüdiniň iki ýurdun arasynda strategik we hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklarynyň gösterilmegine mühim üns berýändigini aýratyn belledi.
Gahryman arkadagymyz tüýsürekden gutlaglar hemde hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, döwletary gatnaşyklarynyň geňeldilmegine goşýan uly şahsy goşandy. Şeýlekem uzak ýyllaryň dowamynda iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlygy putrandyrmagyň beýikligine alyp barýan netijeli bilelikdäki iş üçin Azerbaýjan liderine minnetdarlygyny beýan etdi. Deputatlar parlamentary gatnaşyklaryny geňeltmek, şeýlekem öýdara geňeşmeler arkaly tejribe alşmak üçin uly kuwatyň bardygyny belläp, Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda emele gelen oňyn gatnaşyklaryň geljekde de uzak möhletden we öýdara beýiklik esasynda üýtgüzi ösüriljekdigine anan bildirdiler. Şu gedekki samit barada aýdyp, hormaty arkadagymyzy we belent mertebeli mehman, Aşgabat duşugynyň hadarky ýurtlarynyň arasyndaky köpürli hyzmatdaşlygynyň mundan meýlekde ösürilmegine kuwatly itergi berjekdigine, şeýlekem onuň umumy gyzyklanma bildirilýän ogurlarda gatnaşyklary ösürmek üçin netijeli binýada öwriljekdigine anan bildirdiler. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow hadarky döwletleriniň başçylarynyň 6-njy sammitine gatnaşmak üçin paýtagtynda gelen İran Islam Respublikasynyň prezidenti Sayyid Ibrahim Raisi bilen duşdy. İranyň başçyny pursatdan peýdarlanyp, hormaty arkadagymyzy 65 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden gutlady. Hemde berik jan saglyk, uluk ömür we awadançylyk jogapkary döwlet işinde türkmen halkynyň awadançylygyň beýikligine alyp barýan işlerine üstünlikler arzu etdi. Belent mertebeli mehman, İranyň beýik ruhy lideri Ayatollah Ali Khamenei'niň hormatly arkadagymda tüýsürekden aýdan hoşniyetli arzuwlaryny ýetirip, İran Islam Respublikasynyň Türkmenistan bilen ýakynlyk we hoşniyetli goňşuluk görelgelerine esaslanýan hyzmatdaşlyk putrandyrmaga ygrar-lydygyny tasdiklady. Gahryman arkadagymyz gutlaglar hemde hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, dostlukly ýurdun beýik ruhy liderine mehirli jogap berdilerini aýtdy. İki ýurdun halklaryny güýdbaşyny müňýyllyklaryň jümbüşinden alyp gaýdýan taryhy medeni däpleriň amumlygy baglanşdyrýar. Bugun Türkmen İran gatnaşyklary deň hukuklylyk, berek-bere hormat goýmak hemde oňyn gatnaşyklary daýanýar. İki ýurdun parlamentarlarynyň we kanun çykaryjylarynyň arasyndaky öýdara gatnaşyklary putrandyrmak, ara alyp maslahatlaşan meseleleriň esaslarynyň biri boldy. Duşun ahyrynda Gahryman arkadagymyzy we İran Islam Respublikasynyň prezidenti berek-berege hoşniyetli arzuwlaryny aýdyp, iki döwletiň umumy beýikliklerine we goňşy durmuşyk saatlaryny üçin möhüm ogurlaryny kyvap gelýän netijeli hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde iýigderli ösüriljekdigine anan bildirdiler. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow hadarky döwletleriniň başçylarynyň 6-njy sammitine gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew bilen duşdy. Gahryman arkadagymyz ýokary derejedäki bir möhüm duşugyň geljekde hyzmatdaşlygyň ilertilýän ogurlaryny kepitlemek, hadarky ýurtlaryň arasynda köpürli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek boýunça pikir alşmak üçin oňat mümkinçilik boljakdygyny anan bildirdi. Dozukly döwletiň başçyny bildirilen mehmanförlük üçin hoşallygyny beýan etdi. Hemde Gahryman arkadagymyzy 65 ýaşynyň dolmagy bilen gutlap, tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk, ýetilmez güýç kuwat hemde ösüşiň we ata watanymyzyň awadançylygyň beýikligine döwlet hemde jemgyýetçilik işlerine uly üstünlikler arzu etdi. Deputatlar ýurtlarymyzyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygynyň bellenýändigini aýdyp, bu gatnaşyklaryň iki tarap bilen görnüşde şeýlekem köp taraply initasy, hyzmana ýeri halkary guramalarynyň we awraýly sewit düzümleriniň çäklaryny üstünlikli ösürilýändigini kanagatlanmaly bellediler. Soňky ýyllarda Türkmenistan, Gazagystan gatnaşyklary parlamentary hyzmatdaşlyk bilen geňedirýär. Munyň özi ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösürmegine hyzmat edýär diýip halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow belledi. Hemde Türkmen tarapynyň bu ulgamda ýoly goýulan gatnaşyklary parlamentarlaryň arasynda ýerigleri duşuklary we geňeşmeleri geçirmek, kanun çykaryjyk ulgamda pikir alşmak arkaly işeňleşdirmäge gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Deputatlar berek-berege berk jan saglyk we awadançylyk arzu edip, iki dogunlyk ýurdun geljekde de ösüşiň we awadançylyk ýoly bilen üstünlikli öňe geçjekdigini anan bildirdiler. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow Gazagystan Respublikasynyň ýokary tiýlegi altyn bürgüt ordeni bilen tiýleglemek dabarasy boldy. Gazagystan Respublikasynyň prezidenti iki ýurdun we olaryň dogunlyk halklarynyň arasyndaky dostluk, hoşniyetli goňşuluk gatnaşyklarynyň hemde öýdara beýiklikli hyzmatdaşlygyň putrandyrmagyna goşan ägir türlü şahsy goşandy üçin Gazagystanyň meşhur döwlet işgär hökümine oňat tanalýan hemde belin sarpa goýulýan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow altyn bürgüt ordenini gowşurmagyň özü üçin uly hormatlygyny belledi. Gazagystanyň prezidenti Gahryman arkadagymda öz ýurdunyň ýokary tiýlegini gowşurmak hakynda çözgüde ýylan edip, bu wakanyň iki dostlukly halkyň arasyndaky baky dogunlygyň we hoşniyetli goňşulygyň nişany hökümine türkmen gazak gatnaşyklarynyň taryhyna hemişelik ýazyljakdygyny aýtdy. Şunun bilen baglykda Gazagystan Respublikasynyň prezidentiniň degişli fermany golly.
Soňra dabraly ýagdaýda dowlukly döwletiň başlygyny Gahryman arkadagymda Gazagystan Respublikasynyň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlary üçin aýry-aýry raýatlara, şeýlegem häzirki zamanyň görnükli jemgyçlik we fiýaty işgärlerine goşulýan ýokary tapawutlanyş nişanyny altyn bürgüt ordenini goşurdy. Gahryman arkadagymyz ýokary sylagy üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, biz ýylagy türkmen halkyna hemde Türkmenistanyň oňyn bitaraplyk syýasatyna ýokary tarpy hökümine kabul edýänini aýtdy. Şonuň bilen baglanykda biziň ýurtlarymyzyň arasynda hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklarynyň hemde ýöwdary bähwitli hyzmatdaşyň geljekde de barha ösürjekdigine ynam bildirildi. Mehriban arkadagymyz dawaranyň ahyryna özüne berilen ýokary sylagy üçin ýene-de bir gedek tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, Gazagystanyň dogunlyk halkyna paragatçylyk we awadançylyk arzu etdi. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow Hadarýa döwletleriniň başçylarynyň 6-njy sammitine gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşdy. Gahryman arkadagymyz hemde Russiýa Federasiýasynyň prezidenti ogurlaryň giňerim boýunça okunly ösürilýän döwletary gatnaşyklarynyň däp bolan dostlukly häsiýetini kanagatlanma bilen bellädiler. Prezident Vladimir Putin Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygyny dogulun güni bilen tüýsürekden gutlap, bir jan saglyk, uluk ömür, asyrly işlerine mundan meýlekde üstünlikler arzu etdi. Gahryman arkadagymyz gutluklar we hoşnýetli arzular üçin minnetdarlyk bildirip, Russiýanyň prezidentini mehmansyör türkmen topragyna garşylaýanyna şatlygyny belledi. Mehriban arkadagymyz bu gedekki duşuň Russiýanyň lideriniň 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak maksady bilen Türkmenistany guran saparynyň çäklerine geçmeginiň ähmiýetligini belledi. Sammit döwletary hyzmatdaşynyň möhüm hadaplanýan geljekki ugurlaryny ketgitlemek, köpügli gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmek boýunça ýöwdary pikir alşmak üçin oňyn mümkinçilik bolup durýar. Söhbetdeşler soňky ýyllarda türkmen rus gatnaşyklarynyň parlamentary hyzmatdaşlyk arkaly baýlaşdyrylýanyny bellediler. Bu bolsa iki ýurduň arasyndaky netijeli gatnaşyklaryň giňeldilmeginde wajypdyr. Şoň bilen baglykda şu ýylyň maý aýyna Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumynyň ähmiýeti bellenildi. Gahryman arkadagymyz türkmen tarapynyň adyndan Russiýaly hyzmatdaşlary foruma işen gatnaşanlyklary hemde ähmiýetli teklipleri öňe sürenlikler üçin minnetdarlyk bildirdi. Duşuň ahyryna Mehriban arkadagymyz hemde Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň dostluk we strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna agrarlydyklaryny tasdiklap, birek hemde iki ýurduň dostlukly halkyna iň gowy arzularyny beýan etdiler. Soňra Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Hadarýa döwletleriniň başçylarynyň 6-njy sammitine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Hadarýa döwletleriniň ýolbaşçylary bilen duşuklar geçirdi. İlki bilen hormatly prezidentimiz Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew bilen duşdy. Söhbetdeşler ýüzüňiz duşukda döwletary gatnaşyklarynyň ileri turýan meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Bu gatnaşyklaryň ýola goýulmagyna şu ýyl 30 ýyl dolýar. Din hukuklyk hemde öýdary bähwitlik ýürelgelerine esaslanýan Türkmen Azerbaýjan hyzmatdaşlygy häzirki wagtda hil taýdan täze many mazmuny eýe boldy. Bursatdan peýdaranyp prezident Ilham Aliýew hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň prezidenti wezipetine saýlanmagy bilen tüýsürekden gutlady we jogapkary döwlet işine uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz bilet mertebeli mehmana 6-njy Hadar sammitine gatnaşmaga çakylygy kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň goňşy döwletler bilen hoşnýetli gatnaşyklara aýratyn gadyr goýýanyny belläp, Türkmenistanyň gadymy medeni we taryhy kökleri arkaly baglaşýan iki dogunly halkyň bähwitine netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmäge gyzyklygyny bildirýäni aýtdy. Sammitiň gün tertibine girilen meseleler bar adyp, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti, hormatly prezidentimizi Aşgabatda şonuň ýaly wekilçilikli duşuň geçirmegi bilen gutlady. We Türkmenistanyň 20 ýyl mundan öňe Hadarýa döwletleriniň sammitini geçirmek başlangyjyny öňe sürendigini belledi. Bu bolsa Hadar köp taraply hyzmatdaşlygyny ösürmegiň binýadyny emele getirdi. Hemde ol degişli konwensiýa gol çekilmegi bilen berkidildi. Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti ýurdumyzyň Hadarýa döwletleriniň arasynda gatnaşyklaryň ösürilmegine goşandyna ýokary baha berip, Hadarýa döwletleriniň başçylarynyň arasynda geçirilen gepleşikleriň howpsuzlyk, ekologiýa, suw serişdelerini erejeli peýdalanmak ýaly möhüm ugurlarda gatnaşyklary pugturandyrmakda möhüm ädime öwrüljekdigini anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Hadarda 5 taraplaryň gatnaşyklarda hyzmatdaşlyk pugturandyrmagyň möhüm şerti bolan döwletleriň paragatçylyga, alalaşyga we netijeli halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna bolan gyzyklanmalarynyň ugralýanyny aýtdy. Şonuň üçin hem eslenlik meseleleri hoşnýetli goňşuluk we hyzmatdaşlyk esasynda ara alyp maslahatlaşylmalylar. Duşuň dowamyna Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti arkadagy serdarymyzy öz üçin amatly pursatda Azerbaýjana tapar bilen gelmäge çagyrdy.
çaqylyk minnetdarlyk bilen kabul edildi. Taparyň möhleti diplomatik ýollar arkaly alaşlar. Duşun ahyryna iki ýurdun prezidentleri Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň dogunly halklarynyň bähwedinde döwletara fiýady gatnaşyklaryň giňeldirmegine hemde halkara guramalarynyň olar bilen Birleşen Milletler Romasynyň çäklerine hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdirilmegine ýöwara gyzyklanmany tasdikladylar. Soňra hormatly prezidentimiz 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak üçin Türkmenistana gelen Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew bilen duşdy. Dowlukly döwletiň başçyny türkmen topragyna bildirilen mehmançylyk üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimizi ýokary döwlet wezipesine saýlanmagy bilen tüýsürekden gutlady. Hemde Gazagystanyň eklimon beýiklikleriň gatyrasyna tebit hyzmatdaşlygyny puwturlandyrmakda möhüm orny egeýän goňşy Türkmenistan bilen hemme taraplaryň gatnaşyklaryň mundan meýlekde giňeldirmegine ýokary gyzyklanma bildirýäni aýtdy. Hormatly prezidentimiz döwlet başçylarynyň duşugyna gatnaşmaga çaqylygy kabul edilmegi üçin mehmana minnetdarlyk bildirip, bu duşugyň ýakyn we uzak geljegi üçin hyzmatdaşyň ilerki ýanyglaryny kesgitlemegi, hadarýaky döwletleriniň arasynda gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek babatyna pikir alşmagy hemde köp taraplaryň hyzmatdaşyň täze ýollaryny gözlemegi ýardam berjekdigini aýtdy. Duşun başyna iki taraplaryň hemde halkara guramalarynyň çäklerini köp taraplaryň görnüşde üstünlikli ösdürilýän köp birlik netijeli türkmen gada gatnaşyklarynyň möhüm meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Döwletler dürli ulgamlarda iki taraplaryň hyzmatdaşyň ýetilen derejesine, şeýlegem hökümet we puwduklar derejesine hyzmatdaşyň toplanylan tejribesine ýokary baha bermek bilen iki tarapyň mümkinçiliginiň hemde bar bolan kuwatyň doly peýdalanmagynyň zerurdygyny bellädiler. Gazagystan Respublikasynyň prezidenti arkadagy serdarymdy öz üçin islenlik pursatda Gazagystana tapar bilen gelmege çagyrdy. Çaqylyk minnetdarlyk bilen kabul edildi. Taparyň möhleti diplomatik ýollar arkaly kesgitlendiler. Duşun ahyryna iki ýurdun prezidentleri Türkmenistanyň hemde Gazagystanyň strategik hyzmatdaşlygy mundan meýlekde hemme taraplaryň puwturlandyrmagy we giňeltmege taýýardyklaryny ýene däwregede tasdikladylar. Hemde iki dostlukly ýurdun halklaryna paragatçylyk, durnuklyk, awadançyk we özüçin hemde rawaşyň ýoluna okgunly öňe gitmegi arzu etdiler. Soňra hormatly prezidentimiz hadarýaky döwletleriniň başçylarynyň 6-njy sammitine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Sayyid Ibrahim Raisi bilen duşdy. Döwletler häzirki döwürde täze mazmuny bolan döwletara gatnaşyklarynyň netijeli häsiýetini kanagatlan bilen bellädiler. Dowlukly döwletiň başçyny Iranyň ýokary ruhy lideri Ayatollah Ali Khamenei'niň hormatly prezidentimize hemde türkmen halkyna awadançyk we rawaşyk baradaýdan hoşnýetli arzularyny ýetirdi. Hormatly prezidentimize dowlukly ýurdun ýokary ruhy liderine ingo arzularyny aýdyp, prezident Seyyid Ibrahim Raisi hadarýaky döwletleriniň başçylarynyň Aşgabatda geçirilýän nobatdaky duşugyna çaqylygy kabul edilmegi üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başçylarymyz sammitiň çäklerine geçiriljek beş taraplaryň gepleşikleriň dostluk, hoşnýetli goňşuluk görelgilerine esaslanýan köp taraplaryň hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde puwturlandyrmagyna ýardam berjekdigini anan bildirdi. Türkmenistan bilen Iran Islam Respublikasynyň arasynda köp asarlyk dostluk we dogunlyk gatnaşyklarynyň soňky ýyllarda ösdirilýänligi we berkitilýänligi bellenildi. Ýokary derejede geçirilýän gepleşikler iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmekde we hyzmatdaşlygy mundan meýlekde işleňleşdirmegiň täze ugurlaryny kepitlemekde möhüm orny egelýär. Hormatly prezidentimiziň Iran Islam Respublikasyna ýakynda bolan resmi saparynyň çäklerine gadandan alaşyklar we gol çekilen resmi namalar munyň aýdyň beýany bolup durýar. Şunun bilen baglykda 6-njy Hadar sammitiniň gün tertibi ara alyp maslahatlaşyldy. Hadar tebitine köp taraplaryň hyzmatdaşlygyň täze görnüşleriniň we gurallarynyň işlenip taýýarlanmagy, döwletleriň arasynda ananşmagy puwturlandyrmak, ilkinji nowatda bolsa töwde aqsady gatnaşyklary ösdürmek üçin amatly şertler döreder. Duşun ahyryna iki ýurdun prezidentleri berek-berege ýaşy arzularyny beýan edip, iki ýurdun arasynda Türkmenistanyň we Iranyň döwlet beýikliklerine hemde durmuş ykdysady ösüşiniň ileri türýän ugurlaryna gybap gelýän netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ýigdirli ösdürmäge ygyrarlydygyny tasdikladylar we hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde işleňleşdirijekdigine anan bildirdiler. Soňra hormatly prezidentimiz hadarýaky döwletleriniň başçylarynyň 6-njy sammitine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşdy. Döwletler hoşnýetli goňşuluk hemde ýöwara düşünmek görelgilerine dayanýan döwletara gatnaşyklarynyň ileri türýän meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga mümkinçiligi kanagatlanma bildirip, netijeli hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde puwturlandyrmagyna ýöwara gyzyklanmany beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz Russiýaly kärdeşine 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak üçin Türkmenistana gelmäge çaqylygy kabul edilmegi üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde bugünkü duşuň iki taraplaryň gatnaşyklaryň geljekki möhüm ugurlaryny kesgitlemekde we hadarýaky ýurtlarynyň arasyndaky köp ugurly hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmekde oňun mümkinçilik döretjekdigine anan bildirdi.
Töhbetdeşler Türkmen Rus gatnaşyklarynyň netijeli häsiýeti eýdigini tasdiklap, hyzmatdaşlyk ähli urlar boýunça ösdürmek üçin giň mümkinçiligi bolan iki taraplaryň gatnaşyklaryň wajyp urlary boýunça pikir alşdylar. Bugün ýurtlarymyzda diň hukukly, uzak möhletli nesapda we geçen 30 ýylyň dowamyna gadanlanlary hemde döwlet özüniň möhüm wezipelerini nazara almak arkaly ýola goýulan hyzmatdaşlygyň täze urlaryny kesgitlemegi bolan oýlanjykly çemeleşmeleri öňe sürýärler. Döwlet başlarymyzyň Rus Federasiýasyna resmi saparynyň jemleri munyň aýdyň subutnamasydyr. Duşuň dowamyna bar bolan mümkinçilikleri netije amala aşyrmak we uzal gadanlanan ýarşyklary ýerine getirmek hemde döwletary we hökümetary derejesindäki ýola goýulan gatnaşyklaryň çäklerini işe düzümleriň arasynda hyzmatdaşlygy ösdürmek meselelerini garaldy. Duşuň dowamyna sewit we halkara siýasatynyň möhüm meseleleri boýunça pikir alşyldy. Şunun bilen baglykda iki döwletiň iki taraplaryň hemde Birleşen Milletler Romasynyň we beýleki iri guramalaryň we düzümleriň çäklerini dünýäde paragatçylygy, howpsuzlyk hemde awadançylygy öpçün etmek maksady bilen diýip bolan hyzmatdaşlygy mundan meýlekde putrandyrmagy ugur edilýänligi tasdiklandy. Türkmenistanyň we Rus Federasiýasynyň başdanlary şu gedekki sammitiň gün tertibi barada aýdyp, strategik ugurlarda ýöleri bähfitli hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek, şeýlegem tutuş hadar giňişliginde howpsuzlygy öpçün etmek üçin netijeli gurallaryň kemale getirilmeginiň möhümdigini bellädiler. Duşuň ahyryna iki ýoldyň prezidentleri Türkmen Rus gatnaşyklarynyň öňden gelýän dostluk ýörelgilerini hemde taraplaryň erkisligine daýanyp, geljekde de üstünlükli ösdüriljekdigini, täze many mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna anan bildirdiler. Hemde Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň halklaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Hadarýa döwletleriniň başdanlarynyň 6-njy sammitine gatnaşýan döwlet başdanlarynyň resmi suraty düşmek dawratyndan soňra sammit öz işine başlady. Bir ýerde döwlet başdanlarynyň gyýsy düzümdäki ýokary derejedäki 5 taraplaryň duşy geçirildi. Hormatly prezidentimiz Hadarýa döwletleriniň başdanlaryny bäreklep we şu sammitde gatnaşmagy çakylyk kabul edeni üçin hemmelere minnetdarlyk bildirdi. We şu derejede Aşgabatda geçirilen birinji duşlukdan bäri 20 ýylyň geçenini belledi. Duşuň dowamly bellenşýäli ýurdumyz oňyn bir taraplyk, hoşnýetli oňçylyk we diň hukukly öýdary bähfitli hyzmatdaşlyk, milli hemde umum bähfitleriň sadyşygy esasyna guralýan daşar siýasy ugury ýygyderli durumça geçirmek bilen Hadar sewitinde iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde netijeli gatnaşyklary putrandyrmak hemde ösdürmek ugruna çykyş edýär. Şunun bilen baglykda Hadaryň ägir uly dürli guruluk kuwatyndan has netijeli peýdalanmak boýunça ýygyderli çäreleri amala aşyrmak hemde bu urda anyk başlangyçlary öňe sürmek şol buratyň özüne gojaman Hadaryň paragatçylyk, dostluk we alalaşykluk deňiz diýen dereje eýi bolmagyna hemme tarapdan ýardam bermek häzirki döwrüň möhüm meselesi barada aýdyldy. Türkmenistanyň Hadar meselesi boýunça duşuklaryň we forumlaryň ýygyderli geçirilýän ýerine öwürlenigini bellemek gerek. 20 ýyl mundan azal 2000-nji ýylda Hut Aşgabatda birinji Hadar sammiti geçirildi. Bu sammit uzak möhletli geljek üçin netijeli hyzmatdaşlygyň ileri türýän ugurlaryny kesgitlemegi badylgy boldy. Ýokary derejedäki şu gedekki duşy geçirmek başlangyjyny Türkmenistan öňe sürdi. Bu teklip Gahrman arkadagymyz tarapyndan 2018-nji ýylyň awgust aýyna Gazaqstan Respublikasynyň Aktaw şäherine geçirilen 5-nji Hadar sammitiniň barşyna beýan edildi. Emele gelen şertlerde Hadar deňizine berk paragatçylygy, howpsuzlyk we durnuqlygy saklamak, Hadar sewitini ösdürmek üçin ygtybarly siýasy we hukuk kepilliklerini öpçün etmek möhüm wezipe bolup durýar. Şunun bilen baglykda bir duşuň mundan meýlekde ýygyderli esasy geçirilmeginiň zerurdygy bellenildi. Munyň özi Hadarýa ýurtlarynyň hökümetleriniň we aýry-aýry pugdoklyň idaralarynyň derejesindäki gepleşikleri de degişidir. Hadaryň gün tertibiniň tutuş toplum boýunça 5 taraplaryň işin gurallary ýygyderli häsiýete eýe bolmalydyr. Soňra sammit wekilletleriň agdalarynyň gatnaşmagyna giňişliň düzümde dowam etdi. Уважаемые главы государств, уважаемые члены делегации, сердечно приветствую президентов Азербайджанской республики, Исламской республики Иран, Республики Казахстан, Российской Федерации в Туркменистане. Благодарю вас за принятое приглашение к участию в 6-й встрече глав прикаспийских государств. Воспринимаем это как подтверждение общности наших целей на Каспии, готовности к продолжению тесного партнерства. Как известно, в апреле 2002 года в Ашхабаде состоялся первый Каспийский саммит. По сути, тогда был заложен фундамент системного сотрудничества на долгосрочную перспективу по всему спектру Каспийской повестки.
С тех пор прошло 20 лет, и мы можем сегодня сказать, что новый формат политического взаимодействия в Каспийском регионе на высшем государственном уровне оказался востребованным и состоялся как решающий фактор единства целей и интересов прибрежных стран во имя мира, развития и процветания наших народов. Последующие саммиты, прошедшие в Тегеране, Баку, Астрахани и Актау, также стали ключевыми для Каспия, дали мощные позитивные импульсы предметной совместной деятельности государств в самых различных сферах Каспийского диалога. Мы с полным правом можем говорить, что заслуга в этом принадлежит всем 5 государствам, каждое из которых внесло свой неоценимый вклад в формирование архитектуры взаимоотношений в регионе. За прошедший период было сделано немало. Главным нашим общим достижением стало подписание в 2018 году в Актау конвенции о правовом статусе Каспийского моря. И я бы хотел, пользуясь случаем, выразить всем прикаспийским государствам глубокую благодарность за проявленную на всех этапах подготовки документа конструктивность, понимание и учете интересов друг друга. Параллельно шла и продолжается работа над целым рядом отраслевых соглашений по сотрудничеству на Каспии. Все это привело к тому, что сегодня наше взаимодействие приобрело качественный и предметный характер. Развивается целенаправленно, поступательно и результативно. Мы ведем конструктивный и уважительный диалог, который в комплексе охватывает важнейшие аспекты каспийской проблематики, политику, экономику, торговлю, экологию и гуманитарные связи. Важнейшей задачей и одновременно главным условием успешности пятистороннего взаимодействия выступает обеспечение в Каспийском регионе прочной, долгосрочной и неделимой безопасности, которые могли бы помешать или затормозить наше продвижение вперед. Вместе мы должны сделать так, чтобы Каспийский регион оставался зоной стабильности и доверия, не подверженной рискам для мира и развития. Среди насущих задач в данном контексте я бы выделил совместное противодействие терроризму, незаконному обороту наркотиков, организованной преступности, любой другой противоправной деятельности. Здесь наше сотрудничество призвано быть в высшей степени эффективным, носить бескомпромиссный характер, строиться на системной основе, принципах коллегиальности и открытости. Значимая функция в этом процессе отводится каналам дипломатического общения, в первую очередь механизму пятисторонних регулярных консультаций под эгидой Министерства иностранных дел на уровне специальных полномочных представителей прикаспийских государств. Как известно, в принятом в 2018 году на саммите в Актау коммюнике этот момент нашел свое отражение, и мы ожидаем, что консультации будут обеспечивать необходимые условия для слаженной работы государственных органов наших стран. Считаем целесообразным расширить полномочия этого механизма сотрудничества, поручив ему координацию разработки отраслевых соглашений. В их числе особую значимость отводим завершению работы над соглашением о методике установления прямых исходных линий на Каспийском море. Также предлагаем поручить руководителям внешнеполитических ведомств периодически проводить совещания по приоритетным направлениям сотрудничества по всем аспектам пятисторонней повестки. Нужно отметить, что на протяжении ряда лет экспертами прикаспийских государств ведется работа над документами в сфере борьбы с браконьерством, нелегальным оборотом наркотиков, обеспечения безопасности мореплавания, поиска и спасения на море. Хотел бы выразить благодарность всем участникам этого процесса за их вклад в достижение поставленных целей. Надеемся, что уже в ближайшем будущем работа над этими документами будет завершена. Безусловным приоритетом сотрудничества на Каспии является экономическая сфера. Она многогранна, включает в себя транспорт, логистику,
коммуникацию, энергетику, производственную кооперацию и многое другое. Считаю в этом смысле прорывным решение о создании перспективного, во многом уникального формата партнерства Каспийского экономического форума. Первый такой форум состоялся в городе Туркменбаши летом 2019 года. Принятые тогда решения и договоренности стали содержательной платформой для стратегического планирования хозяйственной деятельности на Каспии, обозначили ее перспективы. В первую очередь речь идет о транспорте. Я думаю, не будет преувеличением назвать Каспий морем возможностей, как связующего узла транспортных и транзитных потоков в Евразии по линиям восток-запад и север-юг. Уверен, что такое значение Каспия в будущем станет только возрастать. Поэтому, конечно, нашим странам предстоит серьезная работа над строительством и модернизацией портовой инфраструктуры, выстраиванием устойчивых, надежных и эффективных логистических схем для превращения Каспийского региона в комфортное, современное, выгодное пространство для международных потоков товаров и услуг. И хотел бы подчеркнуть, особо свободной от политической конъюнктуры, нужно ответственно и дальновидно смотреть в будущее. На фоне всех нынешних сложностей и противоречий в глобальной политике прикаспийским странам необходимо сохранить единство в понимании общих целей, общей судьбы и предназначения. В этой связи выражаем удовлетворение вступлением в силу межправительственного соглашения о сотрудничестве в сфере транспорта на Каспийском море. Убежден, что международный бизнес, финансовые институты внимательно и заинтересованно относятся к Каспийскому региону, понимают его потенциал и ее экономическую ценность, предоставить хорошие условия для предпринимательства, освободить его от ненужных, зачастую устаревших барьеров, сделать Каспий привлекательным местом для серьезных и долгосрочных инвестиций. Для этого у нас есть все возможности. В целом говоря о транспортном значении Каспийского моря, мы с полным основанием можем ставить амбициозную, но реалистичную цель превращения его в неотъемлемую часть возрождения Великого Шелкового пути. Важнейший вопрос – Каспийская производственная кооперация. Наши страны обладают обширными природными ресурсами, крепким промышленным и технологическим потенциалом. Их объединение, создание производственных линий партнерства, коридоров интеграции является актуальной темой. Важную роль в этом призван сыграть частный бизнес. Нужно дать старт целевым бизнес-форумам прикаспийских стран, в ходе которых наши предприниматели могли бы общаться напрямую, самостоятельно выстраивать схемы партнерства там, где это им выгодно и целесообразно. Предлагаем в этой связи подумать над созданием Совета делового сотрудничества прикаспийских стран как самостоятельной, без государственного вмешательства, платформы для тесной партнерской кооперации. Нашей общей важной целью является охрана окружающей среды Каспийского моря. Позиция Туркменистана здесь четко сформулирована и принципиальна. Вся экономическая и производственная деятельность должна строго соотноситься с экологической безопасностью водоема, соответствовать признанным мировым стандартам природоохраны. В этом контексте придаем решающее значение слаженной работе уже созданных механизмов сотрудничества. Инициатива Туркменистана по разработке соглашения о проведении научных исследований на Каспии направлена на повышение эффективности нашей совместной деятельности в этом направлении. Туркменистан уже выступал с идеей создания новой Каспийской экологической программы как комплекса природоохранных мер по обеспечению рационального использования богатых природных ресурсов Каспия. Мы готовы продолжать активный диалог по этой теме и надеемся на всестороннюю поддержку прикаспийских стран. Уважаемые главы государств, говоря о Каспийском море как пространстве сотрудничества и взаимопонимания, мы уделяем должное внимание развитию гуманитарных связей. Здесь хотел бы отметить четкую, слаженную работу в период пандемии коронавируса. В это сложное время каспийские государства объединились
проявив пример солидарности и взаимовыручки. Хотел бы выразить всем уважаемым президентам за эту самую искреннюю благодарность. Выступаем за наращивание и расширение культурных связей. В этой связи предлагаем приступить к разработке пятистороннего соглашения о сотрудничестве в сфере культуры. Видим большой потенциал Каспия, его побережья как место отдыха и досуга. Поддерживаем инициативы по совершенствованию регионального сотрудничества в туристической отрасли и в круизном судоходстве. Уважаемые главы государств, Туркменистан, являясь активным участником общекаспийского диалога, готовы дальше вносить свою лепту в этот процесс, заинтересованно обсуждать и находить согласованные решения по всем вопросам. У нас нет закрытых или неудобных тем. Мы готовы вместе с партнерами выходить на дальнейшие договоренности, взаимодействовать по конкретным направлениям Каспийской повестки. Хотел бы особо подчеркнуть неизменно доброжелательную, доверительную обстановку, в которой проходят наши встречи. Саммиты прикаспийских государств стали реальным и влиятельным фактором региональной и мировой политики. Их актуальность очевидна, причем не только для непосредственных участников. В завершение позвольте выразить особую благодарность присутствующим здесь уважаемым президентам Азербайджанской Республики, Исламской Республики Иран, Республики Казахстан, Российской Федерации за их большой личный вклад в дело развития добрососедства и партнерства на Каспии, за конструктивизм и уважительность. Благодарю за внимание. Уважаемые главы государств, уважаемые члены делегации, продолжая нашу встречу в расширенном составе, разрешите мне с глубоким уважением предоставить слово для выступления его превосходительству Ильхаму Гейдарычу Алиеву, президенту Азербайджанской Республики. Прошу. Уважаемый Сардар Гурбангулыевич, уважаемые главы государств, уважаемые участники саммита. Прежде всего выражаю благодарность Сардару Гурбангулыевичу Бердымухамедову за оказанное гостеприимство и высокий уровень организации 6-го Каспийского саммита. Наша встреча совпадает с юбилеем бывшего президента Туркменистана, моего дорогого друга и брата, председателя Халк Маслихати Милли Кенеша Туркменистана Гурбангулы Маликгулиевича Бердымухамедова. Под его руководством братский Туркменистан добился значительных успехов, укрепления независимости, повышения авторитета на международной арене, росте благосостояния народа и экономического развития. Поздравляю от себя лично и от имени народа Азербайджана Гурбангулы Маликгулиевича и желаю ему крепкого здоровья, а братскому народу Туркменистана благополучия и процветания. Пользуясь возможностью, еще раз поздравляю вас, Сардар Гурбангулыевич, с избранием на должность президента Туркменистана. Уверен, что под вашим руководством Туркменистан достигнет новых успехов. Азербайджан придает большое значение взаимодействию наших стран на Каспии. Историческую важность имеет подписанная в 2018 году в Актау Конвенция по правовому статусу Каспийского моря. Заключенный в результате многолетней работы документ определил правовой статус Каспия. Его скорейшее вступление в силу создаст прочную юридическую основу для принятия дальнейших, более действенных мер, направленных на дальнейшее всестороннее взаимодействие и сотрудничество наших государств. Укрепляется договорно-правовая база сотрудничества прикаспийских государств. Были подписаны и вступили в силу соглашения в сферах безопасности, гидрометеорологии, транспорта, сохранения рационального использования водных биологических ресурсов, предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций, а также иных областях, представляющих взаимный интерес. Уже инициированы новые проекты соглашений по сотрудничеству, которые находятся в процессе рассмотрения и будут вноситься на подписание по мере их готовности. В двустороннем и трехстороннем форматах также заключены юридически обязательные соглашения по разграничению дна Каспийского моря. Дружественные и добрососедские отношения, двустороннее и многостороннее сотрудничество между прикаспийскими странами, в том числе в рамках ООН, ОБСЕ,
Организации исламского сотрудничества, Организации тюркских государств, СНГ и Организации экономического сотрудничества является важным фактором стабильности и безопасности на Каспийском море. Рад отметить то, что в основе нашего взаимодействия лежат учет интересов всех сторон, уважение суверенитета, территориальной целостности, независимости прикаспийских государств и невмешательство во внутренние дела друг друга. Каспийское море является важной составляющей многих международных и региональных проектов, направленных на повышение благосостояния народов нашего региона. Ключевыми приоритетами прибрежных государств остаются стремление к созданию благоприятных условий для развития взаимовыгодного экономического сотрудничества, улучшение инвестиционного климата, создание надежных и безопасных коммуникаций, привлечение высокорентабельных и экологически чистых технологий. Важным направлением сотрудничества является развитие транспортной инфраструктуры, улучшение качества транспортных услуг и мультимодальных перевозок. Заключенные между прикаспийскими государствами двусторонние и многосторонние договоры в сфере транспорта создают хорошую основу для превращения региона Каспийского моря в крупный международный транспортный узел с развитой инфраструктурой. Сегодня Азербайджан является одним из значимых транспортных и логистических центров Евразии. Наша страна играет важную роль в развитии международных транспортных коридоров Восток-Запад и Север-Юг. Мы прилагаем усилия по эффективному использованию транскаспийского международного транспортного маршрута. Он позволит в максимальной степени задействовать транспортный потенциал прикаспийских государств и будет способствовать реализации новых проектов по развитию транспортной инфраструктуры. Мы наблюдаем ежегодный рост грузоперевозок через территорию Азербайджана по маршруту Восток-Запад и Север-Юг. Увеличиваются объемы транзитных грузов, идущих через новый международно-морской торговый порт Алят. Строительство и введение в эксплуатацию этого порта стало еще одним важным вкладом Азербайджана в дело развития транспортно-логистической инфраструктуры на Каспии. В этом году в Азербайджане также планируется проведение 8-й встречи Координационного совета Международного транспортного коридора Север-Юг. Мы разделяем обеспокоенность прибрежных государств сегодняшним состоянием окружающей среды. Азербайджан заинтересован в расширении сотрудничества для решения экологических проблем Каспийского моря. Продолжается успешное взаимодействие прикаспийских государств в рамках комиссии по сохранению рациональному использованию водных биологических ресурсов Каспия. В конце этого года намечено проведение в Баку 6-й конференции сторон рамочной конвенции по защите морской окружающей среды Каспийского моря. Сегодня на встрече в узком формате мы с коллегами обменялись вопросом, который вызывает особое беспокойство, а именно обмеление Каспийского моря. Мы наблюдаем это на протяжении многих лет, и, к сожалению, динамика обмеления настораживает. Поэтому мы уже обменялись мнениями, и, наверное, наши делегации продолжат работу в этом направлении в плане создания специальных экспертных групп для того, чтобы были выявлены причины такого экологического бедствия и определены меры для того, чтобы предотвратить дальнейшее обмеление Каспия. В заключение позвольте вновь выразить благодарность туркменской стороне за эффективную организацию нашего саммита. Убежден в том, что он будет способствовать консолидации усилий прикаспийских государств, направленных на решение стоящих перед нами важных общих задач. Благодарю за внимание. Благодарю вас, уважаемый Ильхам Гейдарович, за ваше содержательное выступление и за ваши поздравления. Уважаемые участники саммита, разрешите с глубоким уважением предоставить слово президенту Исламской Республики Иран, его превосходительству Ибрахиму Раиси. Уважаемый президент Туркменистана, уважаемые президенты, присутствующие на саммите, я хотел бы выразить удовлетворение своим присутствием на 6-м саммите Каспийского моря в городе Ашхабаде, встрече с друзьями, с коллегами, уважаемыми президентами.
Также считаю необходимым выразить признательность за теплое гостеприимство уважаемому президенту Туркменистана господину Бердымухамедову за теплый прием. Уважаемые президенты, сегодня мы в условиях 6-го саммита в Ашхабаде, который после предыдущего саммита 2018 года мы прошли очень долгий путь, разработали различные документы. У нас есть определенные интересы, есть ясная перспектива на светлые пути. Каспийское море является нашим центром дружбы. Блага более чем 270 миллионов населения нашего государства, которое отражает от наших стран общая единая акватория. Как наши отцы создали цивилизацию, наши матери развивали культуру, они пользовались спокойствием. Наши народы являются в качестве вечных соседей данного моря. Надо смотреть на Каспийское море в качестве моря дружбы и сотрудничества. Поэтому культурная интеграция прибрежных государств является одним из главных приоритетов. Я предлагаю о регулярной основе проведения культурно-социальной программы. Мы в качестве стран, имеющих связь через Каспийское море, используем территорию друг друга. Мы, конечно, несем ответственность за эту акваторию. Охрана окружающей среды, рациональное использование биоресурсов, ответственная деятельность в использовании полезных ископаемых Каспийского моря с целью развития экономики, а также повышение уровня социального благосостояния и безопасности наших народов, а также уважение суверенных прав и интересов друг друга в этой акватории. Согласованный ключевой принцип – исключительный консенсус прибрежных стран, приняты решения относительно Каспия, а также регулирование его вопросов. Этот принцип является просветительским руководящим маяком, посредством которого подготавливается почва в обеспечении обоюдных интересов прибрежных государств. И этот вопрос и в соответствии с предыдущими соглашениями, конечно, закрывается путь для вмешательства третьих сторон, неприбрежных государств, стран региона. Мы в качестве прибрежных стран, делая акцент на пятистороннем сотрудничестве, основываясь на нашем внутреннем потенциале, развивали наше сотрудничество и сохранили Каспийское море в качестве региона мира и дружбы. Смотря на долгосрочные интересы наших государств, и во всех решениях Каспийского моря особое внимание обратили на общность принятия решений. Существует хорошее конструктивное сотрудничество между государствами Каспийского региона в области транспорта, торговли, управления биоресурсами, охраны окружающей среды, обеспечения безопасности, противостояния факторам дестабилизации, а также по другим вопросам. После 2 десятилетий переговоров по вопросам Конвенции правового статуса Каспийского моря, который определяет задачи и права прикаспийских государств, для их деятельности Конвенция была подписана. Вступление в силу этой Конвенции еще больше укрепило сотрудничество прибрежных государств, а также еще более широкой деятельности на Каспийском море. Естественно, что снижение справедливого разграничения зон применения суверенных прав на водные пространства Каспийского моря, поэтому есть соглашение по методу установления сходных точек, конечно, имеет важное значение. Является одной из главных на этой же основе создания отношений в двустороннем формате, а также создавая справедливую систему международных отношений. Создание справедливой системы, развивая отношения между соседями, убирая ограничения, исходящие от коронавируса, мы наблюдаем развитие отношений между Ираном и прикаспийскими государствами. Исламская республика Иран с учетом своего географического положения, а также соответствующих благоприятных, готова создать почву для сотрудничества и транзита между прикаспийскими странами. Еще раз хочу поблагодарить за достойную организацию данного саммита, а также теплое гостеприимство. Народы и правительства, дружественные соседние государства моего брата, президента Туркменистана. И желаю вам всем успехов.
Уважаемый господин президент, благодарю вас за выступление и высказанное мнение о перспективах развития партнерства на Каспии. Спасибо большое. Уважаемые участники встречи, продолжая нашу встречу в расширенном составе, с большим уважением представляю слово президенту Республики Казахстан, его превосходительству Касым-Жомарту Кемелевичу Токаеву. Прошу вас. Уважаемые главы государств, уважаемые участники саммита, прежде всего хотел бы выразить благодарность президенту Туркменистана, уважаемому Сердару Гурбангулыевичу Бердымухамедову за теплое гостеприимство в этом прекрасном городе Ашхабад и прекрасную организацию саммита. Наша встреча совпала с юбилейной датой выдающегося государственного деятеля Туркменистана Гурбангулы Мяльгулиевича Бердымухамедова. Сегодня я от всей души поздравил его и наградил высшим орденом Республики Казахстан Алтын Кыран. Мы с самого начала были солидарны с позицией туркменских друзей о необходимости проведения этой важной встречи именно в очном формате. Рад, что это произошло. В условиях беспрецедентного глобального шторма возрастает особое значение Каспийского моря в силу его геостратегического расположения, наличия богатейших природных ресурсов, а также уникального транзитного потенциала. Актауский саммит продемонстрировал всему мировому сообществу, что прикаспийские государства способны решать сложнейшие вопросы исключительно мирным путем, в духе подлинного добрососедства и дружбы. Наглядным свидетельством этому служит подписание после многолетних переговоров Конвенции о правовом статусе Каспийского моря, заложившей прочный правовой фундамент для комплексного углубления пятистороннего взаимодействия. Кстати, именно здесь, в Ашхабаде, в 1996 году на совещании министров иностранных дел официально был дан старт переговорному процессу и создана специальная рабочая группа. И первая встреча на высшем уровне тоже состоялась в Ашхабаде в 2002 году. В итоге в 2018 году был подписан основополагающий и всеобъемлющий документ, который не только определил благоприятный правовой режим, но и придал мощный импульс взаимовыгодному сотрудничеству наших стран. Каспий – это не только огромное средоточие полезных ресурсов, но и море неограниченных возможностей. Поэтому для полноценного использования потенциала прикаспийских стран позвольте представить наше видение перспективных подходов к дальнейшему сотрудничеству. Первое. Сегодня нашей первоочередной задачей является обеспечение скорейшего вступления в силу Конвенции. Второе. В условиях разрыва традиционных логистических цепочек транспортная взаимосвязанность становится ключевым фактором устойчивого роста и укрепления экономических связей наших государств. Существенно возросла роль транскаспийского международного транспортного маршрута. Считаю, нам предстоит совместно и оперативно решить актуальные организационные вопросы. Это касается своевременного утверждения взаимоприемлемых и унифицированных тарифов, устранения так называемых узких мест. Особое внимание также следует уделить дальнейшему развитию перспективного коридора север-юг. Для этого можно было бы максимально использовать возможности железной дороги Казахстан, Туркменистан, Иран, который является кратчайшим маршрутом между Восточной Азией и странами Персидского залива. В ходе моего недавнего визита в Иран состоялся запуск первого контейнерного поезда из Казахстана через территорию Туркменистана, Ирана в Турцию. Это новое логистическое решение позволяет преодолеть свыше 6000 километров всего за 12 дней. Полагаем, что нужно эффективнее использовать экономический и транспортно-транзитный потенциал Каспийского региона, в том числе для выхода на новые международные рынки. С учетом этих возможностей призываем партнеров сосредоточить наши совместные усилия на развитии как действующих, так и перспективных транспортно-транзитных маршрутов. Третье. Особую актуальность приобретает укрепление продовольственной безопасности в регионе.
Для укрепления торгового взаимодействия наших государств предстоит последовательно развивать современную логистическую инфраструктуру. Поэтому мы предлагаем создать прикаспийский продовольственный хаб, который позволит наращивать взаимный товарооборот с минимальными издержками. Системная интеграция этих центров с прикаспийским продовольственным хабом мог бы открыть новые возможности для эффективной кооперации фермеров, закупщиков, перевозчиков, продавцов и потребителей. И самое главное – обеспечить надежные гарантии сбыта всей поставляемой продукции. Четвертое. Сохранение экосистемы Каспия остается одним из ключевых направлений нашего сотрудничества. Об этом мы довольно детально говорили только что в закрытом формате. Экономическое развитие и благополучие миллионов жителей побережья Каспия тесно связано с задачей сохранения природной среды трансграничного водоема. Активная эксплуатация недр и транспортировка ресурсов несут большие риски для экологии региона. Говоря об экологических проблемах нашего общего моря, не могу не упомянуть о бедственном положении каспийских тюленей. Факты их периодической гибели вызывают серьезные опасения. Каспийский тюлень – эндемик и единственный представитель млекопитающих в фауне Каспийского моря. Он мигрирует по всему водоему и считается трансграничным биоресурсом. Хочу также обратить ваше внимание на важность борьбы с незаконным промыслом биологических ресурсов на Каспийском море. Кроме того, важно помнить, что при освоении недр Каспия и прибрежных районов присутствуют высокие риски техногенных аварий и природных катаклизмов. Поэтому необходимо системно развивать региональный механизм предупреждения и ликвидации последствий, а также взаимопомощи при чрезвычайных ситуациях. Пятое. Основные положения по вопросам защиты морской среды Каспия закреплены в Тегеранской конвенции от 2003 года. С даты ее подписания уже прошло почти 20 лет, однако, к сожалению, вопрос создания секретариата пока еще не решен. Поэтому, учитывая важность данного вопроса, полагал бы необходимым ускорить согласование проекта соглашения о секретариате Тегеранской конвенции. Уважаемые коллеги, в кругу прикаспийских стран не раз обсуждалась необходимость более тесного культурно-гуманитарного сотрудничества. Считаем, что пришло время сделать конкретные шаги в этом направлении. Это не только сблизит наши народы, но и позволит значительно улучшить взаимодействие при изучении Каспия. Я поддерживаю предложение президента России о создании Каспийского совета и проведении ежегодных встреч министров иностранных дел для рассмотрения текущих и перспективных вопросов. Думаю, будет также полезно сформировать своего рода консорциум аналитических структур Каспийской пятерки, тем более, что подобное взаимодействие успешно ведется на двустороннем уровне. Уважаемые коллеги, уверен, изложенные сегодня инициативы по дальнейшему всестороннему углублению Каспийского сотрудничества будут качественно и своевременно реализованы. Хочу особо подчеркнуть, что Казахстан неизменно выступает за то, чтобы наше общее достояние и наследие предков, мудрый и благословенный Каспий, всегда оставался морем дружбы, добрососедства и взаимовыгодного сотрудничества. Уверен, проявляя добрую волю и взаимное стремление, мы достигнем этой благородной цели на благо процветания и прогресса наших народов. Я благодарю вас за внимание. Благодарю вас, уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, за ваше содержательное выступление. Уважаемый глава государств, уважаемые члены делегации, разрешите мне с глубоким уважением предоставить следующее слово президенту Российской Федерации, его превосходительству Владимиру Владимировичу Путину. Уважаемый Сардар Гурбангулыевич, дорогие друзья, главы государств, Россия неизменно выступает за углубление партнерских связей Каспийской пятерки. В политике, в сфере безопасности, в экономике и природоохранной области, а также по многочисленным аспектам гуманитарной повестки дня. При этом убеждены, что залогом процветания нашего общего региона служит
неукоснительное следование тем принципам, которые заложены в Конвенции о правовом статусе Каспийского моря. В Конвенции зафиксировано главное. Именно страны прикаспийской пятерки несут ответственность перед нынешними и будущими поколениями за сохранение Каспия и устойчивое развитие региона. В числе ключевых задач пятерки, безусловно, рассматриваем дальнейшее наращивание региональных торгово-инвестиционных связей, углубление взаимовыгодной промышленной и высокотехнологичной кооперации. Отмечу, что объем российской торговли с прикаспийскими странами постоянно растет. Так, в 2021 году товарооборот увеличился более чем на треть, 35%, и составил $304 миллиарда. В январе-апреле этого года он прибавил еще 12,5%. В этом контексте значимая роль отводится Каспийскому экономическому форуму, созданному по инициативе уважаемого Гурбангулы Мерекулиевича Бердымухамедова, которого мы сегодня рады поздравить с его юбилеем. Первое такое мероприятие состоялось в 2019 году в Туркменбаши, и планируется провести второй форум осенью в Москве. Благодарен коллегам за поддержку этого предложения. Отмечу, что у пятерки имеются большие возможности для взаимодействия в сфере энергетики. Уже реализуются договоренности о совместной эксплуатации находящихся в акватории Каспия месторождений нефти и газа. Это позволяет разумно и эффективно, соблюдая интересы сторон, использовать природные богатства Каспийского моря, как в традиционных, так и в инновационных альтернативных секторах энергетики. Многое, на наш взгляд, предстоит сделать для улучшения транспортно-логистической архитектуры региона. В первую очередь речь идет о выстраивании международного транспортного коридора север-юг. Здесь коллеги уже говорили об этом, я полностью разделяю такие подходы. Это поистине масштабный проект транспортной артерии протяженностью 7200 километров от Санкт-Петербурга до портов Ирана и Индии. Скорейшему запуску этого коридора призвано способствовать вступившее в силу в прошлом году соглашение между прикаспийскими государствами о сотрудничестве в области транспорта, которое направлено на превращение региона Каспийского моря в крупный международный логистический узел. Помимо экономики, другим важнейшим направлением является укрепление сотрудничества 5 наших стран по тематике экологической безопасности, сохранения Каспия и его живых морских ресурсов. Полностью разделяю эти озабоченности. Было бы целесообразно нарастить совместные возможности по оперативному реагированию на природные техногенные события и явления, которые могут негативно влиять на жизнь и благополучие людей в регионе. Среди них обмеление водоема, резкое сокращение осетровых видов рыб. В этой связи хотела бы подчеркнуть, что Россия стремится вносить существенный вклад в решение проблем, связанных с сохранением биоразнообразия на Каспии. Кроме того, успешно реализуются проекты по защите морских млекопитающих и птиц, по очистке морской воды от пластика и многие другие. Полагаем, что для более эффективного сбережения хрупкой морской экосистемы необходимо завершить процесс формирования соответствующей договорно-правовой базы, основа которой составляет рамочная конвенция по защите морской среды Каспийского моря, так называемая Тегеранская конвенция от 2003 года. В этой связи предлагаем подумать о созыве в ближайшее время конференции сторон этой конвенции. Выступаем также за то, чтобы ускорить введение в действие уже подписанных документов в таких важнейших сферах, как предотвращение морских инцидентов, борьба с терроризмом и организованной преступностью. Весьма полезно было бы ускорить работу по находящимся на стадии согласования проектам новых пятисторонних соглашений о сотрудничестве в сфере безопасности мореплавания, поиска и спасания на море, научных исследований, о борьбе с браконьерством и наркотрафиком. Разумеется, самого пристального внимания требует вопрос укрепления культурных, образовательных, спортивных, туристических и молодежных обменов между государствами пятерки. В частности, предлагаем дать поручение Министерствам культуры в качестве пилотного проекта. Я знаю, что во всех наших странах это активно развивается. А что имею в виду? Пилотного проекта собрать воедино шедевры ковроткачества,
которыми гордятся все наши страны, и провести их в виде передвижной выставки или фестиваля по всему региону. В свою очередь, Союз кинематографистов России предлагает провести Каспийский кинофорум. Это тоже полезная идея, думаю, ее вполне можно было бы поддержать. И, конечно, следует активизировать развитие регионального туризма, что, безусловно, будет способствовать сближению народов наших стран. Запуск тематических круизов по Каспийскому морю даст возможность лучше познакомиться с богатыми историческими традициями, с наследием прикаспийских государств, посетить достопримечательности, принять участие в культурно-просветительских мероприятиях. Уважаемые коллеги, в заключение я хотел бы вновь подчеркнуть: устойчивое развитие Каспийского региона, повышение уровня жизни его жителей, без сомнения, всегда было и остается приоритетной задачей сотрудничества государств «пятерки». И Россия готова принимать в этой работе самое активное участие. И еще раз хочу поблагодарить уважаемого Сардара Гурбангулыевича за организацию нашей совместной работы. Спасибо. Уважаемый Владимир Владимирович, благодарю вас за содержательное выступление. Роль Российской Федерации в достижении поставленных целей в рамках Каспийской пятерки всегда была очень значимой и конструктивной. Спасибо большое. Уважаемые главы государств, завершая нашу встречу, позвольте еще раз поблагодарить все делегации за конструктивизм, нацеленность на достижение практического результата, ценные идеи и предложения, высказанные в ходе саммита. Спасибо большое. Благодарю за внимание. Yuqor derejedäki beş taraplayın Aşgabat tuşunyň netijeleri köpçülikden habar beriştirişleriniň wekillerine ýüzlenmede beýan edildi. Ýüzlenme bilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredov çykyş etdi. Bellençäli Hadarýaky döwletleriniň 6-njy sammiti netijeli işen ýagdaýda hoşnýetli goňşuluk, öýdary ynanşmak, hormat goýmak we açyklyk ruhunda geçdi. Duşuň barşynda Hadar deňdine ykdysady hyzmatdaşlyk meselelerine uly üns berildi. Şunun bilen baglykda hyzmatdaşlygyň hukuk büniýadyny döretmegiň iýligderligi kanagatlanma bilen bellenildi. Bugünkü ýokary derejedäki duşuň barşyna we many mazmunyna ýokary baha berildi. Oňa gatnaşyklaryň oňun meýilleri, umumy dörejilikli maksatlary agrarlygy, Hadar deňdinde ysynçykly hyzmatdaşlygyň aýdyň beýanyna urildi. Şeýlegem şu sammitiň gurulşy wagtda döwletleriň ýol başlarynyň tüýsürekden hoşallygy beýan edildi. Häzir bolsa 6-njy Hadar sammitiniň beýanaty bilen tanşaýas. 2022-nji ýylyň 29-njy iýununda Aşgabatda 6-njy Hadar sammiti geçirildi. Oňa Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew, Eran Islam Respublikasynyň prezidenti Said Ibrahim Raisi, Gazakistan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew, Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow gatnaşdylar. Prezidentler dowatlykly we ynanşmak ýagdaýyny Hadar deňdinde 5 taraplaryň hyzmatdaşlygyň öýrenme möhüm meselelerini, şeýle-de özleri gyzyklanma bildirilýän möhüm halkara we sebit meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Prezidentler Hadar deňdi boýunça Aşgabatda 2002-nji ýylda, Tehran'da 2007-nji ýylda, Bakuda 2010-njy ýylda, Astrahanda 2014-nji ýylda we Aktauda 2018-nji ýylda geçirilen ýokary derejedäki dowuşuklarda kabul edilen çözgütliň möhümdigini hemem olary netijeli durmuşa geçirmegiň zerurdygyny bellediler. Prezidentler 2018-nji ýylyň 10-njy awgustynda Hadar deňdiniň hukuk derejesi hakyndaky konwensiýa gol çekilmeginiň ähmiýetine ýokary baha berdiler. Prezidentler hem taraplaryň hyzmatdaşlygyň ýokary mümkinçiliginiň bardygyny bellediler. Hem Hadarýaka döwletleriniň hyzmatdaşlygynyň derejesine oňyn baha berdiler. Prezidentler Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyny hem halkara hukugynyň ýürelgilerini we kadrlaryna eýerýänliklerini tasdiklap, Hadar deňdi sebitiniň dünýäde artýan ornuny göz öňüne tutup, Hadarýaka döwletleriniň sebit howptulugyny we durnuklygyny saklamagy, özara behitli iqtisady hyzmatdaşlygy puwtulandyrmagy, ekologiýa howptulugyny öpçün etmäge, medeni insanperwer ilm hem beýleki gatnaşyklary ösürmäge taýýardyklaryny beýan etdiler. Prezidentler Hadar deňdinde Kenarýaka döwletleriň alyp barýan işleriniň şu ýörelgiler, ýagny birinji, döwletleriň öz ygtyarlygyna, çäkleriň betegligine, garaşsyzlygyna, öz ygtyarlygyň hukuklygyna hormat goýmak, güýji ýa-da güýç ulanma howpuny salmagy ulanmazlyk, birek-bire hormat goýmak, hyzmatdaşlyk etmek, bir-biriň içerki işlerine gatnaşmazlyk.
İkinci, Xadar deňdine paraxatçylykly maksatlary bilen peýdalanmak, ony paraxatçylyk, hoşnýetli goňşuçylyk, dostluk we hyzmatdaşlyk zowlugyny öwürmek, Xadar deňde bilen bagly ähli meseleleri paraxatçylykly tirişdeleri bilen çözmek. Üçüncü, Xadar sewtini howpsuzlygy we durnuklugy öpçün etmek. Dördüncü, Xadar deňdine kenariyka döwletleriň ýaraglarynyň durnukly deňeçerligini öpçün etmek. Harby guruluşy ähli kenariyka döwletleriň bähitlerini nazara almak bilen göwnüjay ýeterligiň çäklerini amala aşyrmak, berek biriň howpsuzlygyna ziýan ýetirmezlik. 5-nji, sewitde howpsuzlygy we durnuklugy berkitmek boýunça umumy tagallalara laýyklykdy, şol sany ähli kenariyka döwletleriň arasyna baglanşylan halkara şertnamalaryna laýyklykdy, harby işler ulgamyna alanşylan ananşmak çärelerini berja etmek. 6-njy, Xadar deňdine kenariyka döwletleri degişli bolmady, harby güýçlüň bolmadlygy. 7-nji, haýsydyr bir kenariyka döwletleriň öz şäklerini beýleki döwletleri esleni kenariyka döwletleriň garşysyna agresiýany we beýleki harby hereketlerini amala aşyrmak üçin bermezligi. 8-nji, kenariyka döwletleriň öz ygtyýarly we aýratyn hukuklarynyň we şoň bilen baglykda kenariyka döwletleriň kesitlen işleriniň görnüşleri babatda olaň kesitlen kadrlarynyň berjay edilmegine her kenariyka döwletiň territorial suwlarynyň daşky çäkleriniň daşynda deňizde ýüzmek erkinligi. 9-njy, deňizde ýüzmegiň howpsuzlygyny öpçün etmek. 10-njy, halkara hukugynyň ählimumy ikrar edilen ýörelgileri we kadrlary hemem degişli kenariyka döwletleriň alalaşmalary esasyna üssaşyr geçirýän kenariyka döwletiň kanuny bähitlerini göz öňüne tutup halkara söwdasyny we ykdysady ötüşi giňeltmek maksat bilen Xadar deňzinden beýleki deňizlere dünýä ummanyna çykmagyň we olardan Xadar deňzine girmegiň erkin elýeterli edilmegine hukuk. 11-nji, gemilen Xadar deňzine ýüzmegi, oňa girmegi, ondan çykmagy diňe kenariyka döwletleriň her biriniň baýdagy aslynda amala aşyrmagy. 12-nji, bilelikdäki suw biologik serişdelerini täzeden öňürmek we olary peýdalanmagy düzgünleşdirmek boýunça alalaşylan ölçegleri we kadrlary ulanmak. 13-nji, hapalama ýol berýän kenariyka döwletiň Xadar deňdiniň ekologik ulgamyna ýetiren ziýany üçin jogapkärçilik çekmegi. 14-nji, Xadar deňdiniň tebigy guruşagyny goramak, oň biologik serişdelerini gorap saklamak, dikeltmek we rejeli peýdalanmak. 15-nji, Xadar deňdiniň biologik serişdeleriniň ekologiýasy, olary gorap saklamak we peýdalanmak babatda ilmi barlygynyň geçirilmegine ýardam bermek. 16-njy, raýat howa gemleriniň halkara raýat aviasiýasy guramasynyň kadrlaryna laýyklykda erkin uçmagy. 17-nji, kenariyka döwletleriň öz ygtyýarly we diňe özlerine degişli hukuklarynyň şeýle-de olaň şonuň bilen baglykda barlygynyň belli bir görnüşlerini degişlikde kesitlen kadrlarynyň berjay edilmegine kenariyka döwletleriň alalaşan hukuknamalaryna laýyklykda her bir kenariyka döwletiň territorial suwlarynyň çäkleriniň daşynda deňiz almy barlyklaryny geçirmek esasyna amala aşyryljakdygyny ýene-de tasdikladylar. Prezidentler hyzmatdaşlygyň dürli ugurlaryna syn bermek hemem gibi 5 taraply resminamlary alalaşmagy utgaşdyrmak maksady bilen Xadar deňziniň meseleleri boýunça ýokary derejeli iş topurynyň eýdigdirli esasy işiniň möhümdigini bellediler. Xadar deňzine göne çykyş ugurlaryny kesitlemegiň usuliýet hakyna alalaşyň taslamasyny 5 taraply görnüşde çaltyrak alalaşmak Xadar boýunça gepleşikleň ilkinji nowatdaky wezipesi bolup durýar. Xadar deňzi boýunça hyzmatdaşlygyň netijelerini ýokarlandyrmak we hyzmatdaşlygy utgaşdyrmak maksady bilen 5 taraplyny pudoklaryň usulyň çäklerini Daşary işler ministrleri eýdigdirli esasda duşuklary hemem aralyk maslahatlaşmalary geçirerler. Şol duşuklyň we maslahatlaşmalaryň barşyny Xadar deňzinde 5 taraply hyzmatdaşlygy ösdürmek, çoňlaşdyrmak, amatly ýagdaý getirmek, oň görnüşlerini kemileşdirmek meselelerini serediler. Xadar sammitiniň çözgütlerini durmuşa geçirmek, gün tertibine hemem jemleje resminamalarynyň sanawyny taýýarlamak, şeýle-de özara gyzyklanma bildirilýän beýleki meseleleri seretmek üçin alalaşylan çäreler işlem taýýarlanar. Prezidentler Xadar deňzine kenariyka döwletleriň hyzmatdaşlyk etmeginiň hukuk esaslaryny emele getirmek barşyndan kanagatlanma bildirdiler we bu ugurda netijeli işleri dowam etdirmek zerurdygyny bellediler. Prezidentler Xadar deňzi boýunça hyzmatdaşlyk etmegiň hukuk esaslaryny ösdürmekde häzirki döwürde işlem taýýarlanýan 5 taraply resminamalaryň taslamalaryny alalaşmagy çaltandyrmagyň, şeýle-de uzul golçekli alalaşyklary durmuşa geçirmek bilen
bagly meseleleri aralyp maslahatlaşmak boýunça geňeşmeleri dowam etmegiň möhümdigini nykdylar. Prezidentler sanitariya, epidemiologiya häsiýetli adatdan daşary ýagdaýlaryň öňüni almak, o ýokunç keseliň tez ýerimiňe garşy çäreleri görmek babatda tagallalary mundan beýlegim birleşdirmek häzirki döwürde hadaryaky ýurtlaryň öňünde durýan baş wezipeleň bir bolup durýanlygy barada bir pikri beýan etdiler. Koronavirus ýokunçynyň pandemiýasy sebäpli ýüze çykan çylşyrymly şertlerde hadaryaky ýurtlarynyň özara gollawy we raýdaşlygynyň ýüze çykma kanagatlanmak bilen belenip geçildi. Hadaryaky döwletleriň arasyndaky ykdysady we tehnologik gatnaşyklary berkitmegiň möhümdigi 2019-njy ýylyň 11-nji awgustynda Türkmenbaşda geçirilen Birinci Hadar Iqtisadi Forumynyň ornuny ýytyldy. Bu forum hökümetleri, halkara institutlaryny, iş orlar topurlaryny ilmi jemgyýetçiligi giňden çekmek bilen iqtisadiýata degişli meseleleri aralyp maslahatlaşmak üçin ähmiýetli meýdança boldy. Ikinji Hadar Iqtisadi Forumyny Russiýa Federasiýasyna geçirmek baradaky teklip gollandy. Prezidentler energetika pudukda hadaryaky döwletleriniň hyzmatdaşlygyny geňeltmäge gydyklanma bildirýänliklaryny tasdiqladiler. Prezidentler ulug babatda hyzmatdaşlyk etmek hadaryaky döwletleriň hökümetleriniň arasynda 2018-nji ýylyň 12-nji awgustyny gol çekilen alalaşygyň güýje girmegini makulladylar. Hadar deňiziniň deňiz gurşawyny gormak babatda kabul edilen borçnamalary ıgrarlyk tasdiqlandy. Hadar deňiziniň deňiz gurşawyny gormak hakyna 2003-nji ýylyň 4-nji noýabryndaky Çarşuwaly konwensiýanyň Tehran konwensiýasynyň taraplarynyň 6-njy konferensiýasyny 2022-nji ýylyň ahyryna Azerbaýjan Respublikasyna geçirmek baradaky teklip gollandy. Prezidentler hemme taraply özara bekitli 5 taraply hyzmatdaşlygy üçin ösürmegiň dostluk we hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklarynyň bary bolan çoň taryh köklerini puğtulandyrmagyň kenaryaky ýurtlaryň halklarynyň düýpli bekitlerini laýyk gelýändigini, parahatçylyk hem howpsuzlyk işine hyzmat edýändigini kanagatlanmak bilen belediler. Prezidentler Hadar deňiziniň parahatçylyk, alalaşyk, hoşnýetli goňşuluk we netijeli halkara hyzmatdaşlyk deňizi bolup durýanlygyny nykdylar. Hadar deňizine harby ulgamda hyzmatdaşlyk etmegiň möhümdigi bellendi. Prezidentler Hadar deňizini harby iş babatda ananşmak çäreleri hakyna alalaşygyň taslamasyny alalaşmak boýunça gepleşigi çaltandyrmak barada aýtdylar. Bu alalaşyk Hadar deňiziniň hukuk derejesi hakyna konwensiýanyň ýürelgelerini laýyklykda howpsuzlygy we durnuklugy öpçün etmäge harby ulgamda hadaryaky döwletleriniň hyzmatdaşlyk etmeginiň kadrlaryny hem düzgünlerini kesitlemäge hyzmat eder. Hadar sammitleriniň edgiderli häsiýeti Hadar deňizine hyzmatdaşlyk etmegiň we sebitleýin ösüşüň iler tutulýan ugurlaryny kesitlemäge bellenen maksatlary amala aşyrmak üçin umumy çemeleşmeleri işläp taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Hadaryaky döwletleriniň başdanlarynyň duşuklaryny geçirmek tejribesini mundan beýlegim gollamak meýli tasdiqlandy. 6-njy Hadar sammitiniň ýokary derejede gurulanlygy we mehmançyllyk üçin Türkmenistana minnetdarlyk bildirildi. 7-nji Hadar sammiti Eýran Islam Respublikasynda alalaşylan möhletlerde geçiriler. Aşgabat şäheri 2022-nji ýylyň 29-njy iýuny. Şuun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýowyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Özbek lideri Kahraman Arkadaýamyzy doglan güni bilen tüýsürekden gutlap, berkjan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň mundan beýlegim güllläp etmegini, halkymyzyň awadançylygyny üpçün edilmegini gönükdirilen köp ugurly işlerini uly üstünlükler ardy etdi. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Mehri gutdalar we hoşnýetli ardylar üçin prezident Şavkat Mirziýowyň minnetdarlyk bildirip, hemişe açyklyk hemde netijelik bilen tapawutlanýan döwlet argatnaşyklaryna ýokary baha berdi. Hormatly arkadaşlarymyzyň belleşi ýaly ýurdumyzda Özbegistan bilen hemme taraply hyzmatdaşlygy uly ähmiýet berilýär. Bu döwlete ýakyn goňşy hemde ygtybarly hyzmatdaş kökümine garalýar. Telefon tekotaşlygyň dowamyny soňky ýyllarda iki taraply hyzmatdaşlygyň giň ugurlar boýunça kiltaýdan täze dereje çykarylanyny nykdaldy. Türkmenistan we Özbegistan Birleşik Milletler Guramatynyň hemde beýleki iri halkara guramalaryň şäklerini üstünlükli hyzmatdaşlyk edýär. Söhbetdeşler iki ýurduň sowda, ykdysady, meden insanperwer ulgamlarda şeýle parlamentary uruw boýunça netijeli gatnaşyklar mundan beýlegim putulandyrma gydyklanmasyny tasdiklap, köp asyrlyk dostluk we hoşnýetli goňşuluk gölgelerini esaslanýan Türkmen özbek gatnaşyklarynyň geljekde de üstünlükli ösdüriljekdigini hemde umumy awadançylygynyň bäkbidine berkidiljekdigini anyň bildirdiler. Telefon tekotaşlygynyň ahyrynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow we Özbek
Tacikistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew birege Berkcan sağlyk hemde üstünlükleri iki ýurdun dogonluk halklaryna bolsa parahatçylyk, abadançylyk we romançlyk arzuw etdiler. Şuun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Tacikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmonyň arasynda da telefon arkaly söhbetleşik boldy. Dostlukly döwletiň başlygy hormatly arkadaşymyzy 65 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden gutlady we Berkcan saglyk bagyt rowançlyk arzuw etdi. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hoş niýetli sözler we gutdaglar üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, Türkmenistan Tacikistan bilen dostlukly gatnaşyklary aýratyn gadyr goýulýanyny we onu potulandyrmak uğruna zerur tagalaryň edilýändigini bellädi. Bugün birek hormat koymak, ynanşmak hemde din hukukly esaslara dayanýan döwlet gatnaşyklary hemde sağlaşykly we okkunly ösürilýär. Ýurtlarymyz birek hormat koymakda awraýly halkara guramalarynyň ilkinji nowaty bolsa, Birleşik Milletler Guramasynyň we garaşly döwletleriň arkalyşygynyň şäklerine hyzmatdaşlyk ösürmekde aýratyn işçiňlik görkezýärler. Özar bekfitli Türkmen täjik gatnaşyklaryny mundan beýlägen potulandyrmakda parlamentary hyzmatdaşlygyna möhüm ähmiýet berilýär. Şunuň bilen maglykda şu ýylyň maý aýyna Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forum marda edildi. Onuň şäklerini beýleki resmi namlar bilen bir hatarda Türkmenistan bilen Täjikistanyň parlamentlarynyň ýokary palatalarynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda alalaşy gol çekildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow gutdaglar üçin ýene bir ýola minnetdarlyk bildirip, Prezident Emomali Rahmony Berkcan saglyk jogapkärli döwlet işinde uly üstünlükleri Täjikistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, abadançylyk we rowançlyk arzuw etdi. Şuun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşigiň başynda dostlukly döwletiň başlygy hormatly arkadaşymyzy 65 ýaşynyň dolmagy bilen gutlady hemde bagyt rowançlyk ýurdumyzda hemde dogonluk türkmen halkynyň abadançylygynyň bekbidini alyp barýan döwlet we jemgyýetçilik işlerine uly üstünlükler arzuw etdi. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow gutdaglar we hoş niýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Qırgızstan bilen birek hormat goýmak, din hukukluk gölgelerini esaslanýan däp bolan dostlukly gatnaşyklarynyň potulandyrylmagyna aýratyn ähmiýet berýändigini belledi. Iki ýurdun arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýylynyň dowamyny özari bekfitli hyzmatdaşlyk boýunça oňyn tejribäniň toplanynyny bellenli. Taraplaryň gazyklanmalary we syýasy erkin netijesinde döwlet gatnaşyklary okkully ösüşe ýa boldy. Bu Türkmenistan we Qırgızstan iki taraplan hemde köp taraplan görnüşde şeýlede awraýly halkara guramalarynyň şäklerine işçiň hyzmatdaşlyk edýär. Söhbetdeşler birege hoş niýetli arzuwlar aýdyp, iki ýurdun parlamentlaryna gatnaşyklaryny mundan beýlägen hemme taraplan ösdürmäge gyzyklanmalaryny beýan etdiler. Iki taraplan hyzmatdaşlygyň işçiňleşdirilmegi din hukukly we birek ynanşmak esasyna ýoly goýulan gatnaşyklarda bilelikdäki hereketler mundan beýlägen ösdürmäge hyzmat eder. Şeýlede şuun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň Federasiýa Geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenkanyň arasynda da telefon arkaly söhbetleşik boldy. Russiýanyň parlamentiniň ýokary palatasynyň ýolbaşçysy hormatly arkadaşymyzy doglan güni bilen gutlap, gahrman arkadaşymyzy Berkcan saglyk uzak ömür we alyp barýan jogapkärli işinde täze üstünlükler arzuw etdi. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow gutdaglar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistan bilen Russiýanyň köp asyrlyk taryhy we insanperwer gatnaşyklaryň baglanşdyrýandygyny kanagatlanma bilen belledi. Häzirki döwürde hoş niýetli goňşulyk, dostluk we strategik hyzmatdaşlyk esaslarına dayanýan Türkmen-Rus döwletary gatnaşyklary sağlaşykly ösürilýär. Şunu özara ynanşmak, din hukukluk we açyklyk gölgelerine möhüm ähmiýet berilýär. Iki ýurdun arasyndaky syýasy gatnaşyklaryň esasyny halkara guramalarynyň şäklerine hyzmatdaşlygyň ýokary derejä we netijelik häsiýetde
iyedigi aýratyn bellenli. Gahrman arkadamyz parlamentary hyzmatdaşlygyny ösürmen wajypdygy barda edip, ýakyny Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumuny ýatlady. Onu Rus tarapyndan forum gatnaşyklaryň giň gollawyna eýe bolan netijeli we anyk başlangyşlar öňe sürildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Russiýa Federatsiýasyny amala aşyran ilkinji resmi sapary, onuň şäherlerine strategik gatnaşyklary şuňlaşdyrmak hakyndaky jarnama gol çekilmegi, iki ýurduň arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň putulandyrylýanlygynyň nowatdaky beýanyny urildi. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyryny özara düşünmek esasynda ýola goýulan iki taraplyň gatnaşyklaryň ýokary derejä iýedigi bellenli we onuň ähli uğurlar boýunça işçiň hyzmatdaşlygy ösürmäge ýardam berjekdigini önem bildirdi. Şeýle-de söhbetleşler birek biri we iki ýurduň halklaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Rusiya Federatsiýasynyň Sankt-Peterburg şäheriniň gubernatory Beglov san ulgamy arkaly Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedow gutlady. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Berkjan saglyk uzak ömür alparyan döwlet we jemgyýetçilik işlerine mundan beýlegim uly üstünlikleri arzuw etdi. Ol halkara geňeşliginde belli siýasatçy, sowatly döwlet ýolbaşçysy hökmüne akrar edilen Gahrman arkadamyzy gutlamagy özü üçin uly mertebe saýanyny aýratyn nykdy. Многоуважаемый Гурбан Гулы Мяли Гулыевич, от имени петербуржцев примите сердечные поздравления с днем рождения. В нашем городе с глубоким уважением относятся к вам и всему туркменскому народу. Благодаря вашему таланту руководителя Туркменистан добился значительных успехов в экономическом и социальном развитии. Туркменистан стал сильным, стабильным и уважаемым государством. Вы сумели объединить народ для достижения высоких целей. Туркменистан бережно хранит традицию предков и национальную культуру. В Петербурге также сложились крупнейшие центры изучения наследия Туркменистана. Я с особой теплотой вспоминаю визиты в Ашхабад и наши встречи. Мы реализовали ряд важных совместных проектов. С многоуважаемым президентом Сердаром Гурбангуловичем Бердимухаммедовым мы продолжаем начатый вами курс. Делаем новые шаги в стратегическом партнерстве. Уверен, при вашей поддержке наше сотрудничество будет ознаменовано новыми проектами и инициативами. Желаю вам крепкого здоровья, неиссякаемой энергии, успехов в высоком служении народу Туркменистана. Всегда рад вас видеть в Санкт-Петербурге. Şuun, Ahal welatynyň Nowruz ýaýlasyndaky Türkmeniň Agoý binasyna daşary ýurtlaryň hemde ýurdumyzyň sungat ustatlarynyň gatnaşmagyna bayramçylyk konserti geçirildi. Bu dawra halkara jemgyýetçiliginde uly awraya münasip bolan adamzadyň ähli meselelerini çözmekde işçiň orny hemde täzeçil şemleşmeleri bilen tanalýan. Häzirki döwrüň görnükli jemgyýetçilik we siýasy işgäri Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Gahrman arkadamyz Gurban Berdimuhammedow dörejülük sowgady boldy. Ahal vilayatynyň Akbuğda ýetrawynyň Nowruz ýaýlasyndaky Türkmeniň Agoý binasyna ýaýwanlandyrylan giň göçerli dörejülük dawraty dünýede meşhurlyk gazanan ustat aýdymçylaryň çykyşlary bilen dowam etdi. Şweýçýanyň meşhur estrada aýdymçysy Dr. Albanyň hemde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň belli estradaçysy Eýkanyň beren turugy betlenen aýdym sazlary Gahrman arkadamyzyň 65 ýaşynyň dolmagy münasibetli guralan dawralaryň üstüne getirdi. Meşhur daşary ýurt artistleriniň gatnaşmaklaryna urulýan bayramçylyk konsertlary ýurdumyzda geçirilýän giň erimli çäreleň ähmiýetine hasam belende göterge. Munyň özi ýurdumyzda arkadaly serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygyna, ýygydarly durmuşa geçirilýän giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna meden insanperwer uğran möhüm ornuň değişliliginiň aýdym beýany uruly. Dünya belli artistleriň aýdymçylaryň ýurdumyzyň halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalary gatnaşmagy bolan gyzyklanmalary Türkmenistanyň ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly arkadamyzyň hemde arkadaly serdarymyzyň halkary iňişligine awraýynyň barha belende galýanynyň aýdym beýanyny
Şunun bilen birlikde halkara hyzmatdaşlygy dörejülük işgärleriniň ustaatlygyny kämilleşdirmek, tejribe alşmak hemde medeniýetiň sunugatyn gadananlaryny kämilleşdirmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Şanly waka münasibetli guralan konsertde çykyş eden sunugat ustaatlary ýerine ýetirýän aýdymlaryny, gahrman arkadağymyzyň hormatyna bagyşlaýanlyklaryny nyktadylar. Olaň ustaatlyk bilen ýerine ýetirýän aýdymlary joşgunly saazlar bu ýerde guralan dawaran ähmiýetini hasan belende götürdi. Meşhur aýdymçylar türkmen tomaşaçylarynyň öňünde ähmiýetli wakanyň hormatyna aýdym aýtmak bagtynyň meýser edenligine şahatlygyny bellädiler hemde ajaýyp türkmen topragyna çykyş etmäge döredilen oňy mümkinçilik üçin arkadagy serdarymyza tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Daşary ýurt artistleriniň çykyşlary tomaşaçylar tarapyndan uly ruh belentlik bilen garşylandy. Konsertde tomaşa edýänleň dowamly el çarpyşmalary, ustaat bagşylan belent owada betlenen, gahrman arkadağymyzyň hormatyna aýdylýan gutluklar bilen utgaşan aýdymlaryna berilen bahalary ugruldy. Munyň özi ýurdumyzda şanly waka münasibetli gurulýan çykyşlaryň aýratyn dawara, şatlyk şowkuny bilen utgaşýanlygynyň nowatdaky beýany bolup durýar. Ahal ýaýlasyna türkmeniň agoý binasynyň öz bolşy ışyklandyrylşy, suw çuwdurumlary bu ýerdäki dawara aýratyn bayramçylyk öwüşgünni çaýdy. Sahnanyň merkezinde hemde töweregine ýerleşdirilen uly monitorlardaky video şekiller tomaşaçylarda uly täsir galdyrdy. Hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň özgertmeler syýasaty bilen aýrylmaz bagly bolan ýurdumyzyň şu günni garaşsyz beýtarap watanymyzyň nurany geljegini wasp edýän arka dagly serdar dowamat gelli atly kompozisiýa dawaranyň başyny başlady. Ony dokmaçylar folklor topary ýerine ýetirdi. Konsertde uzak ýaşa gahrman arkada atly kompozisiýa ýerine ýetirdi. Bu çykyş özüni aýdym saz hemde tant sunugatyn jemläp, onda türkmen halkynyň arkadagyna söýgüsi hemde hormaty öz beýany tapdy. Muqam skripkaçylar topary tomaşaçylara halkyň arkadagly zamana saatly ajaýyp sazy sowgat etdiler. Çağalar tant toporlaryň çykyşlary bayramçylyk dawarasynyň bede boldy. Munyň özi aýratyn bellenmäge münasipdir. Çünki bugün ýurdumyzda ýaş nesil baradaky alada döwlet syýasatynyň ileride tutulýan ugurlarynyň biridir. Şonuň üçin hem diýarymyzda bagtyar çağalaryň ýurdu diýip atlandyrylýar. Çağalaryň milli öwüşüne beslenen çykyşy halkymyzyň bagtyar durmuşynyň beýany boldy. Döwlet tant topary hemde galkanyş, näzli, laçyn, meňli, miras, serpay, aşgabat hemde beýleki toporlaryň tantly çykyşlary dawaranyň şowkuny has artdyrdy. Arkadagyň eserler atly tantly kompozisiýa tomaşaçylara hakyky sowgat boldy. Kompozisiýanyň sazy ýanglanan wadyna tomaşaçylary ruhwanetlik duýgular gurşawaly. Meşhur halk hemde estrada aýdymçylary öz ustaatlyklaryny görkezdiler. Ýurdumyzyň iň gowy saat toporlarynyň ruhwanen çykyşlaryny tomaşaçylar şowkuny el çarpyşmalarynyň garşyladylar. Konsert halkymyzyň baý sunugatyny beýan edýän görnüşleriň köp türlügi bilen tapatlandy. Oň maksatnamasyna garaşsyz watanymyzyň şu günni wasp edýän lirik eserler hemde tantly kompozisiýalar bilen birlikde halkymyzyň asarlar aşyp gelen öz boşy diýip desturlaryny beýan edýän etnografik çykyşlar sağlaş tutgaşdy. Bayramçylyk konsertine meşhur tejribeli artistler bilen bir hatarda sunugat ýoluna täze gadam basan ýaş artistler matnaşdylar. Munyň özi halkymyzyň zekin çeşmesiniň iýsilmezligini, milli sunugatymyzyň dowam bolýanynyň tutnamasyna urly. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň ýaşlar syýasatyny durmuşa geçirmek, ýaş tekinleri höwetlendirmek hemde gollamak meselelerine berýän ýygydaly ünsüniň netijesinde türkmen sunugatynyň mundan meýlekde ösdirilmek üçin berk binýat goýulýar. Çykyş edýänleriň zekini tomaşaçylarda ýakymly duýgular döretdi. Konsertde döwrewat tehnologiýalaryň ulanylmagy dawara aýratyn öwüşgün çaýdy. Konsertdäki her bir çykyşda gahrman arkadagymyza dogluň münasibetli gutluklar hemde tüý sürekden arzuwlar beýan edildi. Garaşsyz watanymyza söýgi, halkymyzyň hormatly arkadagymyza buýsanjy, beýik başlangyçlary münasip dowam etdirýän hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň üstünlikleri baradaky sözler aýdyldy. Däp bolşýaly bayramçylyk konsertiniň ahyryna ademy kuş tepdi tansiýaryna ýetirli. Milli hemde dünýä medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan bu tans häzirki döwürde täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Munyň şeýledigini bu tansy ýerine ýetiren miras folklor topary hemde meşhur aýdymçylar bütün aýdyňlyk bilen görkezdiler. Konsert oňatmyjylaryň ähletiniň ýerine ýetiren ýaşa, mehriban arkada gatly aýdym bilen jemlendi. Bu aýdymda
halkymyzyň bagtyar zamanamyza bu ýsonjy öz beýany tapdy. Ajaýyp sady, çuňgur manily sözleri bilen bu aýdym dawaratmyjlaryň ähletynyň kalbyna aýratyn täsir gallardy. Yurdumuzda geňden belenilýän gahrman arkadamyzyň dogulany güni münasibetli Ahal welaýatynyň çary günjüne geçirilen dawarlarym biri-birine ulaşdy. Ahal welaýaty häkimliginiň guramagyny ömrüňiz uzak bolsun ediz arkadag ady bilen Enew şäherindäki Bagyt ýyllyzy toý mekanyna welaýatyň medeniýet sunat işgärleriniň gatnaşmagyna aýdym saly dawara geçirildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne halkyň arkadagly zamanasy ýylyna şatlyk şowkyna beslenip geçirilen bu dawara gahrman hem mehriban arkadamyzyň il behitli döwlet ähmetli işleri medeniýet sunat işgärler tarapyndan çeper keş bilen üstü bilen beýan edilmegi kalplarda süýjü arzulary oýurdy. Bu joşgully aýdym saatlarda we tanslarda gahrman arkadamyzyň hem arkadagly serdarmyzyň parasatly başdanlygyny diýarymyzyň toýly günleriniň goýnundaky gülleşiniň kuwatly ösüşlüň dawaralanmasy köňüllere mehr bilen ornady. Sahna ustatlaryň ajaýyp kompozisiýa we aýdym saatly çykyşlaryň şatlyk şowkyny dawara gatnaşyjylaryň el çarpışmalaryna münasip boldy. Turwaşdan ýokary hukuklyga beslenen bu dawarada ýurdumyzda hem welaýatyň meşhur aýdymçylaryň ustatlyk bilen ýerine ýetiren aýdymlary, tans toporlaryň köňüllere joşun bagş eden tanslary, welaýatyň medeniýet sunat ustatlarynyň folklor toporunyň ustatlyk bilen ýerine ýetiren çykyşlaryny gahrman arkadagymyzyň hem arkadagly serdarmyzyň amalaşyrýan il ýurt behitli sahawatly işleriniň wasby hem halkymyzyň bagtyarlygy has belentden ýetirildi. Öz merdany hem agzwer halkynyň beýik söýgüsini gazanan gahrman arkadagymyzyň dogulanynyň şanyna balkyn welaýatyna tutulan bayramçylyk çäreleri baýman mazmuny hem buýsançly pursatlary öwrüli. Balkyn welaýaty we Balkyn we şäher häkimliginiň welaýat medeniýet müdürlüğiniň Türkmeniň Agoý binasynyň gözel sahnasyny halk dayanjy watan bagty arkadag diýen atylan geçiren bayramçylyk dawarasy ýokary hukuklyga beslendi. Welaýatyň şäher künjünden gelen tanymal bagşy sazanalan usat aýdymçylaryň çeper höwes jöňlüň talip ýaşlaryň hem welaýatyň birleşen dörejilik toporlarynyň taýýarlan edebi sahna çykyşlary hasam täsirli we şowkly boldy. Şanly toýuň şanyna guralan bayramçylyk konsertine şöhratly taryhymyzy, baý medeniýetimizi, milli mirasymyzy hem häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň hem arkadagly serdarmyzyň başdanlygyny gazanylýan üstünlikleri şöhklendirýän aýdym saly çykyşlar belentden ýanglandy. Belentden belent ýanglanan aýdym saatlarda halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň buýsançly ösüşleri öz münasip beýany tapdy. Milli mirasymyzyň dünýä nusgalarynyň bir hökmünde ikrarnama eýe bolan köştepdesiniň uly joşu bilen ýerine ýetirmegi bolsa, bu ýere ýygnanalan köňüllerini buýsançdan dolaryp adamlara ruhly lezzet paýlady. Aýdym saly dawarada oňa gatnaşylan bilelikdäki ýerine ýetiren alkyşnama aýdymy gahrman arkadagymyzyň arkadagly serdarmyzyň başdanlygyna halkymyzyň bagtyarlygynyň öpçün edilmegine gönükdirilen asylly işleri ýurdumyzda durmuşa geçirilýän özgertmeleri öz boşly alkyş bolup ýanglandy. Bayramçylyk dawarasy Türkmeniň Agoý binasyna ajaýyp meýdançada dowam etdi. Onda welaýatyň medeniýet sunat ustatlarynyň bayramçylyk çykyşlaryna giň orun berildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň taryhy pursatlary beslenen günniň ruhly pursatlary daşy welaýatyna da adamlaryň gowunçy buýsançlaryny arşa götürdi. Şawadyň boýnundaky şäheriň gözel künjeklerine dowam eden joşgully dawaralarda dörli ýaşdaky, dörli kärdäki adamlaryň buýsançly şatlykları güneşli diýarymyzda amalaşyrýan beýik işleň gazanylýan gowunurjy netijeleň öz oşly ýüze çykmasadyr. Muň şeýledigine uly ruhlylyk bilen dowam edýän pursatlar dowul şaýatlyk edýär. Şäheriň Türkmeniň Agoý binasyna daşy welaýat häkimliginiň guramagyna medeniýet sunat ustatlarynyň ulus ýyllar daşyňyzda siz bilen bir jan arkada döwlet guşy başyňyzda elim içre şan arkada diýilip atlandyrylan çykyşlary adamlaryň şatlyklaryny we gowunç buýsançlaryny alasmana götürdi. Welaýatyň medeniýet sunat ustatlarynyň aýdym saly çykyşlaryna arkadaly serdarmyzyň amalaşyrýan beýik tutumly işleri gahrman arkadagymyzyň halkary derejesine götürilen umum adam
zat bähiyetli başlanşlary, milli mukaddesliklerimiz, ajaýyp gözelliklerimiz, ähli ulgamlarda gadanylýan ulu ösüşler wasp edildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne garaşsyz baky bitirip Türkmenistan döwletimizi durmuşa geçirilýän düýpli özgörtmeleri we arka dagly serdarymyzyň gahrman arka dagymyzyň parasatly ýolbaşlygyny ýurdumyzyň gadanýan ykdysady, syýasy we medeni ösüşleri insan perweri içeri we daşary taglimatlar netijesinde edi diýarymyzda bugünkü günde görülip eşdilmedik derejede güllebesi döwlet adam üçin diýen ýörelgäni öňe süren gahrman arka dagymyz ýurdumyzyň sebitlerini durmuş ykdysadydan ösürmäge aýratyn öns berýär. Ýurdumyzda gadanylýan zähmet üstünlikleri ulanmaga berilen toplumlar il bähiyetli durmuşa geçirilýän ägirt uly işler raýatlarymyzyň hasam bagtyar ýaşamaklary üçin gönükdirilendir. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna da gahrman arka dagymyzyň doglan güni münasibetli uzak ýaşy arka dag adylan bayramçylyk ruhunaky aýdym sadla dawaralar geňgerim merli. Lewap welaýat häkiminiň guramagyny Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki bayramçylyk meýdançasyna ýaýwanlandyrylan aýdym sadly çäreler şatlyk şowhuny ýokary ruhletlige beslenni. Welaýatyň birleşen folklor toporlarynyň çykyşlary, joşguly tanslar, şarnawaly aýdymlar bugünkü dawaralan täsirligini artyryp ýatdan çykmajak duýgulary uýurdy. Ady elimi dowlýan garaşsyz hemişelik bitarap Türkmenistanyň bedew ösüşlerini gahrman arka dagymyzyň berkarar watanymyzyň bagtyar il günümizin rowşan geljeğiniň hatirasyna amalaşyran tutumly özgörtmelerini ak ýoluň dowamaty bilen gahrman arka dagymyzyň taryhy başlanşlaryny üstünlikli durmuş ornaşdyrýan arka dagly serdarymyzyň rowaç işlerini taryplayan aýdymlar dawarala çykyşlaryň esasy özüni düzdi. Lewap welaýat häkiminiň guramagyny Türkmeniň Agoý binasynyň bezemen sahnasyna geçirilen aýdym saly çäre de täsirli hemem özüni çekici pursatlara baý boldy. Lewap welaýatynyň Seýdnazar Seýdadynaky döwlet saly drama teatrynyň artistleriniň hemem körpe nesliň bilelikde taýýarlan edew saly kompozisiýasy gadymytyň çuňluklarynyň şöklenýän folklor çykyşlar uly joşul bilen ýerine ýetirilen nurany aýdymlar gahrman arka dagymyzyň hemem arka dagly serdarymyzyň hormatly prezidentimizin il ýurt bähiyetli dünýä ähmiýetli başlanşlaryna halkymyzyň eşretine bagtyar hemem awadan durmuşyna gönükdirilen tutumly işlerine alkyş hemem hoşallyk senasy bolup ýanglandy. Hormatly prezidentimizin doglan günü münasibetli Mary welaýatyna da bayramçylyk dawaralary aýratyn ruhy joşgyny beslenip geçirildi. Türkmeniň Agoý binasynyň ýanynaky köpçüliklen dawaralar geçirmek üçin niýetlenen binada geçirilen dawara da täsirli bilen tapawutlanyp, ony Mary welaýat häkimligi gurady. Ýokary ruhletlige beslenip geçirilen bugünkü dawara welaýatyň durly ulgamlaryna zähmet çekýän öňdawarjy işgärleriniň, jeňmeçlik guramalarynyň wekilleriniň hemem şäheriň bagtyar ýaşaýjylarynyň ençemesini özüne jemledi. Binyady berkden tutulan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne halkymyza baky bagtyarlygy peşkeş beren gahrman arka dagymyzyň doglanynyna bagyşlanyp geçirilen bugünkü dawarada welaýat medeniýet müdürliginiň iň saýlama aýdym saz, tans, folklor toporlary odan sahnada özleriniň ýörüte taýýarlan çykyşlaryny görkezdiler. Şol çykyşlarda bedew bilen öňe barýan edil watanymyzy gahrman arka dagymyzyň başlanşlary bilen başlanan häzirem hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýän beýik işler şeýlede ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna gadanylýan ösüşler we özgörüşler geňden wasp edildi. Bayramçylyk gününe usatlyk bilen ýerine ýetirilen ajaýyp aýdym salar we joşguly tanslar bu ýere ýygnanylan bayramçylyk şadlygyny hasam goşulandyrdy. Ösüşlüň täze galkynçly gadamlary bilen öňe barýan edi diýarymyzda arka dagly serdarymyzyň orta we kiçi telekeçilik ösürmek barada edýän taýsa tagalalar netijesinde bina edilýän we ulanmaga berilýän döwra hususy kärhanalar halkymyzyň il ýurt bähiyetli amalaşyrlayan belend maksatly işlere bolan buýsunçlaryny hasam belende götürýär. Mary welaýatynyň Mary etrarynyň çägine ýerleşýän Datly Şerit hususy kärhanasynyň süýji önümlerini we dörli görnüşdäki hemem ölçeklerdäki gutulary önürýän kärhanasynyň bir wagtda açylyp ulanmaga berilmegi halkyň arka dagly zamanasy ýylyna ýatdan çykmajak toý şadlyklaryna beslenni. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyna geçirilýän dawaral çägelerin çägine Mary welaýatynyň Mary etrarynyň çägine ýerleşýän Datly Şerbet hususy kärhanasynyň süýji önümlerini hemde dörli ölçekdäki, dörli görnüşdäki kagaz gutulary önürýän kärhanalarynyň uly toý şadlyklary bilen açylyp ulanmaga bermegi welaýatyň bagtyar ýaşaýjylar üçin uly bayramçylyk sowgady boldy. Dawara Milli Geňeşiň Mejlisiniň deputatlary, welaýatyň bagtyar ýaşaýjylary, idaralaryň we hususy kärhanalaryň ýolbaşlary, ýaşy neslin wekilleri we bagtyar ýaşlar gatnaşdylar. Çykyş edenler hususy ulgamy etdirmekde, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmakda ýurdumyzda azyk gowpçylygyny üpşin etmekde alyp barýan benet maksatly döwletli işler üçin arka dagly serdarymyza alkyş tölden aýtdylar.
Dünýäniň ularna laýyk gelýän ýokary hili önümleri öňürýän kärhanalaryň açylyp işe girilmegi bilen vilayatyň ýaşaýjylaryna işe örtelekeçileri mehelle gutladylar. Döwrabap kärhanalaryň açyş dawratyna oňgurlaşy gurnama işlerine tapawutyny bekme çeken işçileriň bir näçetini hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. İçerki bazarlarymyzda ýüzüji önümlerli öpüşine çekemde önümçilik kärhanalaryna zerer bolan önümlerini taýýarlajak bu kärhanalaryň açyş dawrasy welaýatyň medenet we sunuda saatlarynyň birleşen tans toporlarynyň estrada aýdymçylarynyň saýrak dilli çağılaryň joşgyny aýdym faly çykyşlaryna goşdy. Bu ýerde ýerine ýetirilen her bir aýdym faly çykyşlar täze ýaman galkyny döwrüniň wasbyny ýetirip bagtyar raýatlaryň ruhy dünýäsini baýlaşdyrdy. Medenet işgärleriniň gowun joşturjy çykyşlarynyň şerine wady uzaklara ýaňsalyp, ol hormatly prezidentimiň amala asyrýan ýyl ýurt hemde umumy adamlar bäxtwetli rowaji işlerine bolan alkyş sözleri bolup ýanlandy. Soňra dawratnaşan ýaşul neslin wekiller hemde mihmanlar täze açylyp ulanmaga berilen kärhanalaryň içine aýlanyp, olaryň önümçilik kuwwatlyklary bilen tanışdylar. Kärhanalar Datly Şerwet Husus Kärhanasynyň buýurmasy esasynda täze aý önümleri hojalyk jemgyýetiniň işçileri tarapyndan bina edildi. Datly Şerwet Husus Kärhanasynyň füýji önümlerini öňürýän kärhanasy ýylda 15.000 tonna daşy şokolad örtükli durly görnüşli füýji önümlerini öňürmäge niýetlenendir. Bu ýerde önümçilik hatarlarynyň ikisi hereket edýär. Bu hatarlar tutuşlygyna dünýäniň öňdäwajy belli kompaniýalarynyň iň kämil hemde häzirki zaman füýji önümlerini öňürýän enjamlar topunyny bilen üpjün edilipdir. Füýji kärhanasynyň birinji hataryna füýjileriň 24 görnüşi, ikinji hataryna bolsa 19 görnüşi öňürlýär. Öňürjükli işleýän enjamlar arkaly bir ýerde öňürleýän durly görnüşli datly hemde daşy şokolad örtükli füýjiler durly ölçegdäki aglanlykda taýýarlanyp döwraba gaplara gaplanýar. İçerikimde dünýä bazarlaryna münasip orna eýe bolýan bu ýokary hili füýji önümleriniň öňürilip başlanmagy täze kärhananyň telekeçileriň ýurdumyzda azyk bolçulugyny üpjün etmek işlerini gazanan ul üstünlikleriniň biridir. Füýji kärhanasynyň mümkinçilikleri bilen tanışan ýaşul neslin wekilleri we eneler soňra täze aý önümleri hojalyk jemgyýetiniň köp ugurly önümçilik kärhanalarynyň öňürýän azyk önümleriniň sergisi bilen tanışdylar. Dünýä bazarlaryna bäsleşik ukyply bolan et we et önümleri, süýt, gatyk, füýji kökü önümleri bu serginiň öz boşly bede bolmak bilen mihmanlaryň türkmen telekeçileriniň ihlasy çeken zähmetlerine bolan bu soňçlaryny hasan belende götürdi. Soňra ýaşul neslin wekilleri we mähkem eneler durly görnüşdäki we ölçegdäki gutularyň sagatda 7000 ogolaýyny öňürmäge mümkinçiligi bolan täze kärhanada barp gördüler. Täze açylan bu kärhananyň hünärmeni olary bir ýerde oturdulan daşaryt enjamlaryň işleýiş aýratynyklary hemde olaryň gutulary öňürmekdäki kuwwatlyklary bilen tanışdyrdy. Kärhananyň esas aýratynyklarynyň bir ýerde gutulary öňürmekde ulanylýan çiğmalaryň agla we böleginiň ýerli çiğmalaryň hasabyna bolmagydyr. Ýokary öňürjükli işedilýän enjamlaryň kömegi arkaly bir ýerde müşterilerin sagatlaryna laýyklykda füýji kökü hemde beýleki önümlere niýetlenen gutularyň durly görnüşlerini ýasamaga da mümkinçilik bar. Kärhananyň işe başlan gününde daşy şokolad örtükli füýjileri öňürmek üçin gutularam öňürilip başlandy. Ýergelerine täze açylan bu iki önümçilik kärhanasyna ýaşlaryň zähmet çekmek üçin 300 golay iş orunlarynyň döredilenini bellemek gerek. Ýurdumyň uly toý dawralaryna wetlenýän günlerinde täze açylyp bolanmagy berilen bu önümçilik kärhanalaryň işleri bilen ýakyndan tanışan vilayatyň ýaşul neslin wekilleri, mährem eneler we bagtyar ýaşaýjylary önüm öňürmekde uly mümkinçilikleri bolan şular ýaly ýyl ýurt bäxtwetli kärhanalary halkymyza sowgat beren hormatly prezidentimize arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 29 iýunda saat 20-den 30 iýunda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyna asken bulut hawa bolup, Demiratlyk kilometrden tile sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üfer hawa gejesine 20-25 gradus maýl. Gündüzüne 33-38 gradus ysy, kenarky taraplaryna bolsa 28-33 gradus maýl bolar.
Akıl vilayetine bulut hava olup Demirazak Kulmatardan tiyli sekuntu 14 metr kayerlerine 16 metr için yetyen şimal ufer. Hava gecesine 26-31 gradus mayl, gündüzüne olsa 36-41 gradus ısı olur. Mar vilayetine açık hava olup Demirazak Kulmatardan tiyli sekuntu 14 metr kayerlerine 16 metr için yetyen şimal ufer. Hava gecesine 27-32 gradus mayl, gündüzüne 38-43 gradus ısı olur. Leva vilayetine açık hava olup Demirazak Kulmatardan tiyli sekuntu 14 metr kayerlerine 17 metr için yetyen şimal ufer. Hava gecesine 28-33 gradus mayl, gündüzüne 40-45 gradus ısı olur. Daşoğlu vilayetine bulut hava olup Demirazak Kulmatardan tiyli sekuntu 14 metr yetyen şimal ufer. Hava gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Paytahtymyz Aşgabatda açyk hava olup Demirazak Kulmatardan tiyli sekuntu 9-12 metr yetyen şimal ufer. Hava gecesine 27-29 gradus mayl, gündüzüne 36-38 gradus ısı olur. Yurdumuz boýunça iyun aýynyň 30-nda magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Edid watandaşlar, Tomuz passyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, passynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş şöklesinden goranmagy, şerde yurdumuzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriban ileşler. Bilary berja etseňiz, ýylyň istenik passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Edi dinleşler, merdany pederlerimizin agdy berlik, asygudalyk, özbaşlyk, döwletlik hakdaky mukaddes arzu umytlarynyň hasyl bolan garaşdy hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizin şan şöhraty mundan beýlägem dawarlansyn. Goý berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne watanymyzda gahrman arkadagymyzyň hemem arkadagly serdarymyzyň daşna mäkem jeritleşip ýaşamak, döretmek, işlemek hemmemize nesip etsin. Mehriban adamlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri ýurdumyzyň ähli wagtlarda ösüşleri beslenýän döwürdir. Ähli ösüşliň ödününü bolsa, watan kuwwatyny putulanyrmaklygy, halkyň eşretli durmuşda ýaşamaklygyna gönükdirilen belent maksatlary bar. Goý aýdyň geljege tarap aýgytly gadamlar bilen öňe barýan döwletimiz, halkyň arkadagly zamanasy ýylyna da hasam güllesin, gülaşdyn. Doğulan günüňiz gutly bolsun, mehriban arkadagymyz, janyňyz sag, ömrüňiz uzak, halkymyzyň bagtyar durmuşyny hasam gülledip ösürmek ugruna alyp barýan işleriňiz rowaj alsyn, gahrman arkadagymyz. Hormatly ileşler, size dünýäniň ähli gowluklaryny arzu etmek bilen watan habarlar gepleşiginiň bayramçylyk sanyny geçirip gutarýas. Toýlaryňyz toýlary ulaşsyn, mehriban adamlar. Hoş sag bolun, edi dinleşler.